hormatly watandaşlar, şu gün 2024-nji ýylyň 10-njy marty hepdeniň ýygşenme güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Ýene de sen bilen men Murat Gurban. Çünki biziň çykyşymyzyň temasy Türkmenistandan gelen habarlar, siziň soragyňyza kiçik jogaplar we ine Türkmenistana siziň bilşiňiz ýaly fevral aýyna meclisi, halk maslahatynyň meclisinde Türkmenistanyň 2028-nji 2030-njy ýyllara çelli kabul edilen meýnama, ýani bir näçe soraglaryna biz serip geçer. Ine hormatly watandaşlar, birinji bilen biz resmi maglumatlary serip geçeliň, ine we şolara baha berelim. Ünsep görünme bolsaňyz soňky wagtlarda Rabakop, ýani Serdar Berdimuhammedow san tehnologiýanyň üstüne ýygnak geçirýär. Şonuň bilen Türkmenistanyň bir kanun bandit hökümetiniň prezident Serdar Berdimuhammedow maksatnamasyny, ýani maksatnamasyndaky san tehnologiýa maksatnamasy ine şonuň bilen butorýar. Ine şu ýani san tehnologiýa arkaly çykyş edýän ýani geçirýän ýygnaklary ine şonuň maksatnamasynyň san tehnologiýa ösüşini tamamlaýar. Gelin şoňa serip geçelim. Bir minut. Ine ünsep seripseňiz hemişe men Watan Habarlar programasyna ýüzlenýär. Watan Habarlar programmasy Türkmenistanyň köp saatlar geçirýär. Kabinet ministriniň ýygnagyny geçirýär. Türkmenistanyň meclisiniň ýani meclisiniň ýygnagyny, halk maslahatynyň ýygnagyny köp saatlar geçirýär Türkmenistanyň ýani Watan Habarlar programmasyny. Men pikirimçe Türkmenistanda esasy işleýänler Türkmenistanyň Watan programmasynyň diktorlary, şolary ýani Türkmenistanyň prezidenti we onuň kakasy, halk maslahatynyň ýolbaşçysy, şolary aýlap köpeltmeli esasy işleýän şolar. Gelin ine Türkmenistanyň Watan Habarlary diýen programa serip geçelim. Näme bolup geçýär? Şolar resmi taýdan Türkmenistanda bolup geçen zatlar beýan edýär. Ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmede başlaýas. Şugun hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň ileri tutulýan meselelerini garady. Ine Demokratik Koreýada hyýaly ýani el çapyşma. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary. Şuň bir ministrler kabinetiniň sany ulgam arkaly nowatdaky Hemişelik ýani aýdyşmaýaly salam hormatly kabinet ministriniň ýani işgärä diýende eýýän şo sözler hem ýazýar. Ine de kabinet ministri. Şul kabinet ministri näme çözüp bilýär? Şu Gurbanyň bilen Serdaryň agzyndan bir zat çykdy, ýazyp bilýär. Başga zat çözýän zatlar ýokdur. Häzir o zatlary da serip geçer. meclisini geçirýär. Ine şu san tehnologiýasyny Rabakop şu 2030-njy ýyla çelli alynan maksatnamasynyň san tehnologiýa bölümini ine şul çykyşy bilen gutorýar. Ine şul san tehnologiýany ulanýar, şonuň bilen tamam. Başga ötüş bolmaz, sebäbi internet ýok. Fundamental san tehnologiýany östürjek bolsaň, fundamental zat internet. Bular interneti ýani petekleýärler we san tehnologiýa diýip ýani ýygnaklar geçýär. Gülkünç. Men her çykyşymda aýdarym duran sebäbi interneti açdyrmak däl, şonuň idiotlugyny görkezjek bolýan. Bütün dünýä şu zatlary görýär. Diňe Gurbanow görnok, diňe siz görnok. Bütün dünýä görýär-de bular bir seriozno воспринимадан eden okşular, bir seriozno prezident diýip ýa Ýewropalılar duşdum şu Gurbanow bilen ýa şu bilen. Ýok. Scholz Orta Aziýany çagyrdy, onu da ılgap baryp patinkasyny süýräp, ýani balagyny ýeýip Gurbanow ýa Serdar derek. Sebäbi Gurbanow hatda öz oglunyň haklaryny ýa
prezident barmaly. Beýlik döwletiň prezident baranna gurbanlyk alyp barýar şol üçin. Näçip inni şol üçin men ömrüm ötmäkä bir duşuk galyp men bir awrym görkezeýin diýip bir sandyk gidiýot. Meclisde yurdumuzun durmuşuna değişli bir näçe meselelere fereder. Hormat prezidentime Ine şundan soň şul giňeşlerin kabinet ministri Watan Hawalar programasyny diktor geçirýär. Berekella daş edýäňiz siz şu zatlar geçirmeseniz ýygnam geçmeniň diýen. Şoň üçin size köp taňryp gatyn. Hormatly watandaşlar, gelin men sizi ýanky bir näçe saatlar görkeýin. geçirilen minister kabinetinin meclisinin gün tertip. Bir minut. Ine şul ýanky Watan programasyny Watan Hawalar şeýle geçýär. Şunun ýanky geçirýän ýygnaklarynyň esas netijesi Türkmenistan meclisinde, ýagny meclisinde, kabinet ministrinde, halk maslahatynyň meclislerine kabul edilen maksatnamasy uğruna ýanky ýygnaklar geçýär. Biz häzir maksatnama gaýdyp geleriz. Wagtynça men size başga bir zat düşündirjek bolýan. Ünsveren bolsaňyz biz bir näçe wagtdan beri tanqid edip gelýär. O näme bolýar? Telewizor açsaň diňe gurbanyny serdar tualete gidipdirler. O obyekte gidipdirler. İtpişiklerini, köşklerini açýarlar. Atlaryň ýanky açxana barýarlar. Atlaryny görmäne şular ýanky bilen duşýa. Diňe şonuň durmuşy. Türkmenistan ýokmy diýip biz şular tanqid etdik. Han Türkmen halky. Türkmenistan diňe ikiňiz däl, Türkmenistan halky bolmaly, halkyň içindäki ýanky atwelli adamlar bolmaly, ondan daşary hökümetde işleyen diňe ikiňiz däl, beýlekler bolmaly diýip ýanky tanqid edýär. Ünsürim häzir ataly ogul ikisi iki kelleli prezident hepde bir kerek çykýar, ýanky kino çykan ýaly sahna çykýarlar. Galan wagty halk görkezýär. Ine zavod, fabrikler halkyň ýygnaklaryny ýanky şularsyz näme ýygnak geçýär. Diňe ikisi däl, ine halk hamma biz ünsberýät diýip halky ýanky küçükdirjek bolýar. Näçip? Ýa soňky 3 ýylda DWT halk hereketi we demokratik opozisiýa halky galdyrdy, halkyň gözlerini açdy, halkyň gahry gelip başlady. Inni halkdan gorkup şunu edýärler. Diýmek ine 3 ýylda bizim gazanan dadymyz şu ýam görünýär. O gazanan dadymynyň biri şol. Inni biz bulary günne telewizorda çykyş etdiremiz o, ýagny görkezdiremiz o. Inni halka da ünsürp başlanırly. Inni halkyň içindäki azıcık haklary ünsürp başlanırly. Ol bizim tanqidlarymyň netijesi we o bizim ýa gurumlary ýazyp, bozup, proses edip bar ýerde şu problemleri ýanglandyrmamyz üçin şu zatdan geçýär. Ünsürim. Ine ikinci näme edelim? İlki bilen Türkmenistan meclisinin başlygy Gulmanowa söz berdi. Pardon. Gulmanowa Ine ikinci video edelim. Ine şu ýerde täze ýaşy şaýlarynyň açaryny goşurmak dabaralarga çyrylyp. Zenan ýokary ahlak nusgasy parasatly sözleri dörüp. Ýagny halkymyzyň ýagdaýlaryny görkezýär. Käbir ine Watan programmasynda düýünden bular ýok, diňe halkymyz görkezýär. Ine şu videoda men näme görkezek bolýan ünsüriň şu däp destur ýa Gurbanyň goýan däp destury. Bu türkmen halkyň däp destury däl. Kytaby ýa puly maňlaýyna 3 gözek nimetmek bizim däp desturymyzda asly türkmeniň däp destury. Gurbanyň başgalar biz edip göremiz. Etmersem ýöne ine Gurbanyň bir idiotyň türkmenlere goýan däp destury şu ünsüriň Birden halkamız enelerimizi gözelligiň we ýaşaýyşyň göz başa saplap, olara hemişe aýratyn gadyr goýup durup. ünsüriň Türkmen jemgyýetine gadymy de ýa medalymy, pulymy, Gurbanyň kytabyny ýa 3 gözek kellerine diýär. O niýeden gelip çykýar? Öňü ýok da, Sowet Soýuzyna da bu ýaly etdiren okdur bizi. Onu Gurbanyň bir gezek, ýa kitap ýazyp, bir zat ýazyp, kellerine bir 3 gözek nimetdi, bir idiot gylygyny etdi. Ondan soň hemmeler şonu ýa etmeletdiler. Ine haçanda ýol boş idiot bolsa, idiot gylyklar däp desturlarym halka siňdirýärler. Halkdan bir malam däl bir bilemok näme ýazyarlar.
Ine şu zatlardan bir gitmeli. Türkmen halkı emele gelecek bolsak, yani Türkmen halkı boljak bolsak, halk hükmüne emele gelecek bolsak biz şunu etmeli. Biz halk diýip köýüne ata-babalarymyzy ýatlaýar we halk diýip köýüne ýa-ni köýne zamandaky däpdesurlary ýatlaýar. O däpdesurlar ýitip başlady. Türkmeniň däpdesury ýitip başlady. Häzirki bolup duran maskaraçylyklary men size aýtmaýyn, menden gowulýaňyz. Men size aýtmanym bilen ýa aýdanym bilen men Türkmen halkyny peserlemek, şonu aýtmasaň öňüne alyp bolanok. Men aýtmaly bolýan. Dogry düşünün. Gaty görmeşek ýokdur. Bunlardan bäri belet Muňa formatal hemde Bu maskaraçylygy serdim. Bir sen ene medalyny aldyň. Ine meňe jemem ene medalyny aldy. Ýa-ni 5 şagadan ýokary öň medal berilýärdi Türkmenistanda. Men ýalňyşmasam. Ya 6 çağadan ýokary. Ine birine medal aldy. Medal kä wagt dakynny, ýa medal berildi. Ýöne medalam kelletine ýa-da medal gujaklap ýatan. Ol bir döwlet tarapyndan bir zat tasdiklanyldy boldy. Şo diýip seretmeli boldy. Oň bir başga nemesi ýok we şu medalyň balygy sebäp saňyl gowy berilýär ýa-ni çağlaryň köme ýok, ýene orada ýerinden berilýär. Ýöne ýa-ni medaly kelleňe başyna nimetmek ol men pikirimçe däpdesur bolup gidýär. Türkmenistanda manady hümmetsiz bolan manady kelletine ýa-ni urtdular. Gurbanulyň gerekmejek 58 kytagyň daşny ýa-ni kelletine degip durlar. Bu däpdesurlar däl, bu bir maskaraçylyk. Ine şuraya maskaraçylyk gödök, biheppe gylyklardan biz gitmeli. Türkmen boljak bolsak. Bolmasa biz bara Gurbanulyň türkmenleri bolýar. Gurbanulyň ýa-ni alawaly zamanyň alawaý türkmenleri bolýar. Näme bolardyr? Kim olar Gurbanulyň alawaly serdar? Öz alawaýlar atlar, piçikler bilen entep ýörebersin. Halk bilen iş bolmasyn. Şunu bizim ýolbaşçylarymyz bolmalylar. Hakykatdan adalatly çözgükler alynan bolsa, adalatly ýa-ni saýlawlar geçen bolsa, şular hiç wagt ýa-ni sahna çykmalylar. Hatda demokrawiýanyň başlagan bolmalylar şular. Gurbanulyň gutolan kezzap. İşten kogulup şopurçylyk edip, ýa-ni Balkanda gyzyl diýişlere ederek, ýa-ni emalyny kıratgalap gyzyl diýiş goýdum diýip adamlar alýardy. Üstüne prokurator arda ýazyldy Balkanda. Şo ýaly maşennik. Şo maşennik diýiş doktor gyzyldan çaýlan diýişler goýup gyzyldan diýiş goýdum diýip ýa-ni adamy allap ýören adam. Ine hem maşennik edip öz biheppe düzgünlerini ýa-ni bize siňdiripdir halka. Ine şonu görmeli. Men şoň üçin aýdýan bizim watandaşlarymyza, öz dogunandaşlarymyza ejelerini kaklygyny düşündirin. Hiç zady maňlaýyňyza Gurhanyň başga zat diýilmeliler. Prezidentiň iň dünýäde gowy prezident bolaýsyn. Oň iň dünýäde gowy kyta bolaýsyn. Maňlaýyňa diýilmeli zat ýok. Piselmeň, aýaga bükülmeň. Mert bolun. Bizim ata-babalarymyz buraya bükülenok. Şul iksany bizden gorkup ýören adamyň öňüne büküler ýaly. Ay men büküleyim, erti maňa avantaj berýär ýa-ni medal berýär, onu berýär, bunu berýär. Olar ýa medal atlaýan bolsa medal gerekdir. Şu ýaly bolun. Men bir sizden bir üýtgeç gahrman ýa üýtgeç bir arasy adam däl, ýöne aýdýan şul ýa-ni sosial we moral düşünjeleri biz saklamasak biz ýitip gidersiz. Gönaý deýin. Üstümizden hemmesi güler. Birek üstümizden güler. Bu ýaly şu derejede biz bolmalylar. Bu nasip bolan gelmek ýyllar bilen keşfinde meherlilik, ýürek döşlük, wepadarlyk, parasatlyk hiýasatleri gözellik bilen sağlaşyp goşýar. Halkymyň bu asyrly däpleri adamlar ýertmeli hemde ýa-ni ol pampersy ýaşullar, arkada şöhrat diýip ılgap muňa medallar berip ýörenler, inni bizim aýal gelin gahrman gyýlarmyzdan ýa-ni moral taýdan gaçyrýar. Awren gaçyrýar. Beýtmeň, medal alyň. Siz münasip köp zatlary münasip, siz hakyky gahrman. Ýöne o medalyňyz ýa-ni kelleňizde nimetmeň. Diýilmeň o maskaraçylyk. Bütün dünýä görüp duruşy zatlary. Oňa bütün dünýä gülýär, bütün dünýä religiýany ýagny
ayratyn goýa, döwleti ayratyn goýa, halky ayratyn goýa. 3 zat dürli zatdyr. Şoň üçin hemme zat bulaşdyrmaly, goşmaly. Oň üstüne de bir medal berýär, pul sowgat berýär, kelletine ýa-ni degirýärler. Gurbanlyk kitap ýa-da onam mecbur satyn almaly bolýardy, kelletine degirip, ýa-ni bütün dünýäde görkezler ýa-ni maskara bolýar. Betmeler. Ine şu videoyu özüňiz seyrep bilersiňiz, indiki videoga geçeli. Indi men size başga bir zat görkezek bolýan, neutral Türkmenistan görkezek bolýan. Şu neutral Türkmenistanyň Ünsörün bir minut. Ne şu neutral Türkmenistan gazetini Ünsörün özem 6-njy mart gazetini Ünsörün, goýja Ünsörün şu zatlary vatandaşlar ine указ президента Туркменистана, yani prezidentin kararı о назначении освобождения от должности судей Туркменистана и присвоении их квалификационных классов. Türkmenistan'ın prezidenti suudların yorboşçuluğunu belirliyor. Şu bir kanun karar. Bir kanun zat şu. Men her günaydan Serdar Berdimuhamedov ve Gurban Berdimuhamedov bismillah deyip iyiden turundan başlap kanun bolýar. Türkmenistan döwleti konstitusiýanyň esasyna 3 tane häkimet bar. Ýagny birinji diýenim şu häkimet esas häkimet. Kanun çıkarıcı häkimet, meclis. İkinci yerine getirici häkimet. Yani prezident, kabinet ministri. Üçüncü konstitusyonlu sud ve ýokary sudlar. Şu ayratyn häkimetler. Serdar Berdimuhamedov suudun başyny aýryp öz karary bilen goýup bilenok. Bu gadagan. İkinci, Serdar Berdimuhamedov öz karary bilen hiç wagt ýa-ni meclisin ýolbaşyny bellemediler. Olan bir kanun. Bolmasa konstitusiýa bolmaýan, konstitusiýa näme gerek? Konstitusiýada Serdar Berdimuhamedov bilen Gurban Berdimuhamedov döwlet başy boldy. Şular näme aýtsa şo bolýar. Bular bir tarapdan bir demokratik döwlet, demokratik döwletiň konstitusiýasyň esasy şert şu. 3 tane häkimet deň bir liniýada bolmaly, horizontal liniýada. Sebebi Türkmenistan bir topar dünýäň konwensiýalaryna gol çekdi, halkara konwensiýasyna. Halkara konwensiýa ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň demokratik halkara konwensiýalara gol çekdi. OBSE'däki halkara konwensiýalara gol çekdi. Şo ýerdäki çekilen konwensiýalar esasyna 3 tane häkimet deň bolmaly. Eger konstitusiýany çalşan bolsalar, ona konstitusiýany bulan çalşma sebebi Türkmenistan konstitusiýasynda halkara çekilen konwensiýalar, şertnamalar Türkmenistanyň konstitusiýasynyň ileri seredilýär, ileri ýa tutulýar diýip aýdylýar. Diýmek ol ýokary. Dogry düşünmeli şu zatlar. Şoň üçin bular konstitusiýany bulaşdyryp onu ýa-ni tualet kagydyna öwürdiler. Döwlet edýän Türkmenistanyň konstitusiýasy. Ya Türkmenistan'ın konstitusiýasy döwletiň esasy kanuny. Ine esas kanunyň esasyna Türkmenistan'ın prezidenti karar çıkarıp bilenok. Biz Serdar Berdimuhamedova oň işini öwretmeli bolýar sebäp. Ol görgüli hiç sady bilenok. Munyň kakasy diňe öz wezipetini, ýagny prezident wezipetiniň kreslosyny saklamak üçin saklaýar. Hakyna amal hemme zadynam ýa-ni häzir öz çözdürýär. Oğluna gönaýa. Sen ýa-ni agzyň otur şo ýerde, men hemme zat özüm etjek. Men etmesem senden tok ýok hiç geli. Hemme ýerde onaýa. Özem gıýbatçy adam şol. Hemme kabinet ministri daýa, ahranatyň ýanyna ýa, hemme ýerde şonu bilýär. Hiç hat başarnok, men bir zat edämedim. Mundan tok ýok. Pomy tormus diýär. Hemme ýere ılgap gardalýa, Türkiýe gidip biznesmenler çagyrýar. Öýde bir topur kararlar gol çekýär. Hana o prezident yok mu? Sen iyide olmalı. Sen Türkmenistan'ın içerisinde milli lider, sen şu yerde şu milli halk bilen işler geçirip onlara yankı ruhtaydan ruh verip etmeli işlermiş olun. Daş siyaset, yankı Türkmenistan daşkı siyasetini sen kesitlemeliler. O prezident var. Bolya içinde sen kesitledin hem şunu yerine getirici prezident. Türkmenistan'ın prezentasiya edýän bütün dünyada prezident. Ine şunu düşünmeli şol Gurban Ulyan bir kanun cinayetçi.
Gurbanuly bu adam hakiki cinayetçi, adam öldüren, Niyazov öldüren adam cinayetçi. Türkmenistan basıp alıp Türkmenistan'ı öz huzursuz mellerine yani huzursuzlaştıran adam Gurbanuly. Indi öz yani privilegiyalarını, öz häsiýetlerini halka singdirip halktan, Türkmen halkından, aňardan gelýän Türkmen halkından Gurbanulyň ýanky alawaly zamanyň halkyny ýasapdy. Bir toporun ýanky emhemeşlikler, hökümetde işleyen alawaly zamanyň adamlary, aktivistleri bize atak eden bolýar, dedi Türkmenistan goruduk diýip aýdýar. Türkmenistandan şuraya zatlar bolmalymy? Gören adyň maňlaryna näme edip arkadaky şöhrat diýmelmi? O Türkmenistanmy? Türkmenistanda bolmalymy şu zatlar? Şu zatlar niýe eltýär? Ya bilen zokmy? Ya samsykrak görýärmi bizi? Ene men Türkmenistan çynowniklaryna, ýani emheme işgärlerini, polis işgärlerini, siz o bize garşy görüşüp ýanky öz işlerinizi edýäňiz, ay bizi gyssyk eýtdik diýip bilen ýani siz öz geljeňize garşy görüşýäňiz, bilýärmi şonu? Siz Türkmenistanyň iksany ýanky iki kelleli prezidenti Türkmenistany uğurlap barýar, şonuň kömek edýäňiz. Siz şonuň kömek eden soň şu güne geldikler. Eger opozisiýany golan bolsaňyz ýa-da halky golan bolsaňyz biz bu güne gelmezdik. Şuna katastrofa gelmezdik. Ne şu zatlary men bizim halkymyza düşünürýär, emheme terroristlerim, ýani banditler, polis banditlerim halkyň bir bölegi, siz hem düşünmeli. Sizin hem çağlaryňyz ahir bir gün götüňi döpelersiň, gidersiň sen wezipeňden, sen gyýylaryň zorlanýar ikisi. Utonman Gurbanuly baran ýerine gyýylara teredýär, ýanky ýaş taliplara teredýär. O görgüller gönaý diýär, murada biz kraskalanjak gel. Bir ýanky ýüllermedi nem gürkezjek gel şoňa. Şonu görse kellemde aşak salýar. Akdyp zor ýalar bizi ýa. Şey diýär gyýylar. Hi milli lider boýunça ýa barda şu ýaly talipler aýdarlarmy? Sen kimin milli lideri Gurbanuly? Maşgalaňda bir heppeçe 3-4 tane aýalyň bar, balkanda 2 tane çağaň bar, lewapda utonman baranda çağjyklaryň tüýrep barýar. Olar gelneje siz niýe edýäňiz? Näme şu kezzap çykanyna ýygyna ýa şu kezzabyň aýalyp bütün dünýäde özüňiz maskara edýäňiz. Utonaňyz ýokmy? Siz bir ahal gelini, ahal gelinleriň bir goýja bir ýa gyl kıyafeti bar, ärinden öňe çykan. Hiç wagt öýünlerine barsaňam öňe çykýan näler? Ýygyna duranlar, erken ýygyna. Size oğlugam ýok. Sizin dereňizde başga bir aýal bolanmasa, şuňa kezzagyň ýygyna durmazdy. Hawa men şu äriňiz däl şu. Bir näçe kereler bar. Diňe şoň üçin götüne dep koňmaly. Haramzadany. Bu ýüzüne nur ýa, yüzü ýa padoş ýa ýüzüne tüýkürden süpürýär ýanky. Şol ýa ýüz padoşu. Diňe özüne milli lider diýip sözü almak we talipleri zorlap ýörmek ahrana ýa şunu getirin diýip. O näme? Ol döwlet mi? Näme şu döwlet? Ýa-ki döwlet diýilýän, milli lider diýilýän näme? O näme da? Bu kriminal bandit hökümet. Bandit hökümetiň, bandit toparyň, ýa hökümet diýilýän bandit toparyň ýol başdy, milli lider bar, onuň bandit toparyň ýol başdy bar, Serdar Berdimuhammed. Sizin şansınız var Serdar bilen Türkmenistany ýa düzükçe gurmak, düzgünlükçe gurmak, Gurbanuly ýaly bir paraxor, bir jellady gyra aýryp Türkmenistana bir ýüz keşip bermek şansınız var. Şonu ýitirmeň. Ya siz ýeňilýäňiz 100%. Häzir sosial mediýanyň ötüşleri bilen, hemme ýanky informasiýanyň ötüşleri bilen diktator durulan, Putin durulan kim Gurbanuly kim aý? Ýykylýan. Siz taryha maskara bolup ýerýäňiz. Sizi ýatlaryny üstüňizden gülerler. Sizin çağlaryňyz Türkmenistanyň hemmetini alkyp bilmersiniz. Doğun arnaşyňyz mektebe gelende Berdimuhammed bolsa üstüne gülerler. A idiotyň akdymy şol. Şo Gurbanuly kezzaby. Ya oğullar gelnejaň sen akdymy şol. Ay kezzaplar diýip üstüňizden gülerler.
tüýkurlar çağırmalar, aktyklaryňyza. Şondan gaçyň. Eger hakyky ahyrly bolsaňyz beýle bolmaly. Etdirmersiňiz. Bizim ahal ayarımız var. Hiç vakt öňe çykmaz. Görenlerden, iştenlerden. Öz yerini bilýänler. Asıl Türkmen yerini şeýle. Lewap bolsun, beýlek bolsun, mary bolsun, yer jagadyny bilýänler. Öňe çykyp, elbetde egerde prezident hakyky milli lider bolsa, halk muny söýýän bolsa, siz şo söýgini paýlaşyp bilerdiňiz ýanyna bar. Ýöne gutoran kezda adam öldüren, yani öňkü diktator öldürüp, yani gelip adamı öldürüp beren adam bu, türmelere basıp kırıp getip beren adam bu. Bir hepbetçinin aňar başyny deşik geçen, yani senkan deşik geçen adam bu. Şonu paýlaşyp siz çykýaňyz we şoň ýanky awtoritet size geçýär. Men şonu ýatlatjak bolýam. Utunun. Siz bir arasında normal diýip getip ýörsiz, bir adam şekilli bir gelneje şekilli diýip ýörsiz. Siz hem şoňa girseniz, ýanky ýanyna bolsaňyz, şu kezabyň ýanyna bolsaňyz, siz hem kezap ýanky awtoriteti giýip gidýäňiz. Ene şonu ýadyňa çykarma. Men halkyma ýanky kömek etjek bolsaňyz bara, şo kezaby aýyň şo hökümetden. Ogluma goşulmaň diýin. Oglum bilýändir ýoly. Ogluma mümkinçilik döret. Sen kagaz bolýan bolsaň, oglum wezipetine hormat goýdymady. O böküp Türkiýe gidip, o ýerde qarz dilep, Dubaýa gidip qarz dilep, baran ýerine qarz dilýär, baran ýerine ýanky qarz alyp onu uğurlajak bolýar. Bolýar qarz alyp Türkmenistana getirip ogluna da ine men sana alyp berdim pul, şunu özgeçdirdi, ýanky Türkmen halkyna kömek et, öz Türkmenistan diýen o. Arkada şäherini urýar. O ýerden pullary uğurlaýar. Bu torun kezzap. Ortalar diýär, biz Sowetni nämedigini bilýän. Diýiş doktordan başlap. Şu ýal kezzapları hökümete getirsen, hökümetin hem uğurlaýar, bandit toparına döredýär, ýanky geçirýär. Baýlyklaryny hem uğurlaýar, haklaryny hem uğurlaýar, öz oğlunyň haklaryny hem uğurlaýar, maşgalatyň haklaryny hemme zady uğurlaýar. Şu bir zat uğurlap bolýan bolsa uğurlaýar. Hatta ýanyna baranda kelleňi uğursan başga adam uğurlaýarmyş. Biznesmenler kaçýar şundan. Ýanyna barsan pul dilýär. Ýanyna barjak gelip kaçýarlar. Ine ulan berdim hany. Sen ýanyna ýerine tirkeşip ýanky gidiş ýanyna gidýäňiz. Hawa aýal hökmüne gitmeli bolýan hökman ne? Milli lider prezidentden. Prezidentiň aýaly çykmaly. Ine serdaryň aýaly çyksa, intek serdar kezzaplyga ulaýaly, kakasy aýal başvuranok çyksa o bolýar, o prosedura. Ýöne siz haýsy tarapdan wezipeňiz ýok, zadyňyz ýok. Bolýar birinji ýanky prezident bolsa, первая lady diýip onu aýaly çykmaly. Ine serdaryň aýaly asyllyja. Çykanyk görnýänler hiç ýerde. Diňe gowy zatlar işleýär o wagtda. Sizni öňkü hiç ýere çykmadyk bir awraja aýal maşgala gurbanyň ýaly kezabyň ýerine tirkeşip şoň awtoritetini alýar. Men şonu düşünjek bolýan. Çykmaň, maskara bolmaň. Bolmasa sizden tanqid etmeli bolýar. Sizden halka düşündirmeli bolýar. Men şonu edetim geler. Aýal maşgalany sinýäsiz. Şo siladan hormatdan çykmaň. Gepleşige dowam eden hormatly watandaşlar. Ine şu ýerde men ýalňyça görkezdim size. Ine Türkmenistanyň karary, bir kanun kararı Serdar Berdimuhamedov şu ýa karar çykarýar. Ünsüň ýanky Türkmenistan suwtlaryny öz belliýär karar bilen. Eýen biduň. Diňe şuň üçin impeachment edip şunu ýanky işden aýrmaly. Sebebi bu konstitusiýa kararyny, kanunlaryny bozdy, maddalaryny bozdy. Kim konstitusiýany bozsa, prezident bolsun, adam bolsun, eger prezident bolsa, wezipetinden aýryp jinaýata çekilmeli, eger de ýönekay adam bolsa, ona prokuratura jinaýat iş gozulmaly. Men baş prokuror ýüzlenýän, siz Türkmenistanyň prezidentini ýanky jogapkarçylyga çekmeli, hökman suratda. Ýokary suwda ýüzlenýän, siz Türkmenistanyň prezidentini jogapkarçylyga çekmeli, siz karar almaly. Kim bellemeli? Olam siz öz başda karar alaňyz ýokda, ýanky suwtlaryň ýolbaşçylaryny ýygnap, ýanky gizlin ses berişlik etmeli we şo ýerde saýlanmaly. Bütün dünyada şeýle.
oraya bolmaly. Ine şoň üçin sugutlar size bagly, ýani Gurbanlyğa bagly, Serdara bagly, bir kanunçylyk, prokuratura size bagly, ýani nime bagly. Sizde azatlyk ýok, sizde ýani bir ne öz başlyk ýok. Siz bir tarap däl, siz bir tarap bolmaly. Ýani prezidentden bagly, hiç kime de bagly, ine ýokary suwunyň başlygy, suwutlaryň başlygy o aýratyn bir hökümet. Konstitusiya boyunca. Bütün dünya konvensiyası boyunca. Döwlet bolanlar, respublika bolanlar, şu bizim Türkmenistan bolanlar, onunla 3 tane yani şaha olmalı. 3 tane administratif guruş olmalı. Yani şunu şu Serdar Berdimuhamedow şu karar bilen bozýar. Men şunu size aýtjak bolýan. Şoň üçin bu prezidentler, bu jenaýetçi. Bir kanun ýagdaýda prezident bolup geldi ve bir kanun prezident, bir kanun kararlaryna gol çekýär. Ine men şul zady size düşündirjek bolýan. Şulardan garaşmaly näme gowluga. Bular günün çykmagy bilen giýje güni kararlary ýani çykaryp bizim konstitusiýamyzy bütün dünya halkara kararlary ýani bozýarlar, konvensiýany bozýarlar. Ine düşünýänem däldir Rabakov şu zatları. Ine şoň üçin men düşünürýän täze bizim köp düşünýän adamymyzy diňläp açyk dogruçy işläp başlaýar Rabakov. Biz şunun bilen Rabakov ýani iş öwredýär, iş öwredýär. Tanqidler şoň üçin gerek. Tanqid diýenim men Rabakov tanqid etsem Türkmenistan peteligi de Türkmenistan tanqid edemez. Bir Türkmenistany şuň ýolbaşçylyk edýän adamy tanqid edýär. Şol şeýle bolmaly, şu Türkmenistan boljak bolsa beýle bolmaly diýip biz gaýtyp Türkmenistanyň awraýyny bütün dünýäde galdyrjak bolýar. Men muny MHM işgärlerine we Alawaly zamanyň aktivistlerine aýdýan. Şoň üçin ünsüň şu zatlara. Hormatly vatandaşlar, gepleşige dowam edelim. Men indiki videoňy görkezýän size. Ne bir minut. Bellek geçirmeli doğru ine diýeriş Türkmenlik bir bolunjak. Öň ol dewlete aktivist, öň. Men ýadymda Türkiýede wagty gürleşýär hal eder. Onuň öz başlyk blogger boldy. Öz başlyk işleýär. Biz şoňa ýa işimiz ýok. Men hiç kime ýa aktivistlerden hiç kime jaňydyp sen şunu bunu eýt, beýt diýip aýdamak. Eger dewlete aktivisti bolsa, şu kuny toparyýan bolsa, onunla gürleşýär. Mümkinçilik var et, onunla da ýa bu kökünde derle gürleşmeli. Men Ýewropaň terbiýetine eýem, terbiýetine geçtim. Men Ýewropa düşünjeli, ýa-ni Ýewropa düşünjeli adam ýaly terbiýen problem var. Her kim öz haky var. Sen şunu diýsen, onuň haky var, ýok diýmeli. Neşe terbiýen. Şoň üçin men hiç kime dogrulyk salamak. Ýöne häzirki günde ine ünsüp terbiýen aktivistlere öňe çykan aktivistler, ýagny arasında köp olanlar var, gıyırlar var, tüweleme, berekeller. Soňky wagtlar ine biz 2-3 ay çykmadyk bolýan, ruhtuny açyp, käbirleri arkadaş şokran gıyırýarlar. Ýöne siýasat diýmek, bu sprint distansiýasy däl, gysga distansiýa däl, bu marafon distansiýa. Ýagny sen şu öňe çyksaň, sen şu ýygyderli öňe gitmeli, ýyllap gitmeligini unutmaly, ine ýyllap gitmegi unutmayan adamın biri diýerleşdik. Şunu men gürleşdim. Pasajer bolaymy beýlekler ýaly. Sen görüş nakansa durgun idim bolýan. Şuýum ýürüm urinça men görüşün akyn bol. Biz tanqid etdidim. Gurbanlyň tanqid şu bir näde olur? Nime diýen hereket bolsa tanqid ediber inim tapawut ýokdur. Bize iş görkezerdiň diýen. Bol akyn bolun murada men öz ýerimi bilýän, men işleýän. Bize şu ýaly aktivistler gerek. Şunu gerek. Eğer mesela için kim ýolbaşçy bolsa da ine şu ýolbaşçyny ýol görkezmek üçin tanqid edip, ýani ýalňyşlaryny görkezmek üçin şu ýaly mert bolanlar gerek. Bolmasa daş töwerinde pampers ýaşlar üýşerde seni ýa sypalap, seni ýatyryp, ay sen malades, sen ýa medal bermeli, sana 5 tane medal berdi diýip seni uhladyarlar. Seni bu uhlap ýa çökürdiň döwleti. Oraya bolmanda. Beýteşikli hakyky kim pozisiýasyny gowramaly, düşündirmeli. Eger argumentlaryň pes bolsa, beýleki tarapy argumentlar köp bolsa, sen boyun almaly.
ýa-ki ötüşüň şertler şeýle. Ine men bellek geçip bolýan Razakov, Direliş, ine şoluň toparlaryny giyýän oglanlar tüwrüme berekeli. Biz inni yani gepleşimiz dowam edeli. Hormatly watandaşlar, siz görün bolsaňyz, halk maslahaty geçirildi. Men şoň videosyny görkezdim. Gurbanyň ahir bir tankit edip bulary ýadatdyk. On ahir kitapçany görkezdi. Ýagny bular hakyky meýnamany yani çap etdiler. Ine Türkmenistanyň 2023-nji ýyldan başlap yani 30 35 50-nji ýyllara çeldi. Ene içiniň sosial, ykdysady, syýasy we beýleki ugurlary üstüros diýip meýnamy kabul etdiler. Men tek meýnamany göremok dogry, ýa ony her ýerden görülýän elektron versiýasyny beýlekini bir öwrenjek şol. Näme zat ýatdylar içine. Ine Gurbanyň şonu ýa-ni nimede görkezdi mejlisde, halk maslahatynda. Ýöne bir zat bellek geçip bolýan, men şu meýnamanyň bir topar soragyna tertip geçjek häzir. Öňkü Türkmenistanyň prezidenti bolmak üçin Serdar Berdimuhammedowyň meýnamasy Aliýewiň ýa-ni prezidentlik programasynyň meýnamasyny ugurlady. Indi şu gerek bulan kimkini ugurlady? Men şonu ýa-ni serdip aýdam size. Meýnamany elme alaýyn, bir öwrenip aýdam size. Niýeden şolar ugurlady? Indi gelin biz şol meýnamanyň käbir soragyna sertip geçelim. Ýalňyja men görkezdim, şu meýnama tesirlemeler nimede, ýagny şu ofisial saýtda Türkmenistan bugünniň ofisial saýtdan aldım men. Gelin men şu ýerdäki ýazylan meýnamanyň gysga ekstra ýa-ni meýnamanyň ýa-ni meselelerini tertip geçelim de we göreliň şolar Rabakopdagy şunu oňurlaýarmy ýa bu ýöne bütün dünýäni we halkyny aldymy üçin meýnama. Gelin seyredelim.
hormatly vatandaşlar, pardon. Ine hormatly vatandaşlar, yani hormatly vatandaşlar, iýini dinlen, men iýinden mukap bereyim. 2024-nji ýylda öňleri gaýtadan işlemek we taýýar öňleri çykarmak boýunça kärhanalaryk taslama kuwatlaryna çykarmagyň eksporta gönükdirilen önümçilikleri mümkinçiliklerini giňeltmegiň, importyň ornuny tutýan haritlaryň önümçiligini diversifikasiýalaşmagyň meýilnaşdyrylýandygyny aýratyn bellemek gerek. Bellemeli, maksatnama almaly. Ine mysal üçin fan tehnologiýany ösdürmeli. Internetiň giňligini biz 2 megabitden 10 megabita çykarmaly ýa-da 1 terabayta çykarmaly. Onuň üçin biz plan operatorlary täze, ýani konkurensiýa hasabyna operatorlary ýani bazara goýmaly, ýani Türkmenistan içine salmaly. Bir topar bütün dünya operatorlary getirip biz internetiň servisini Türkmen halkyna bermekde konkurensiýa edip şoň tiýirini galdyrmaly. Ene bu meýnamy. Innovasiýa näle etjek bolýar? Bular näle innovasiýa pikir edýär? Mysal üçin sen gazy çykaryp alýan. Şo ýerde pateriýalar bolýar, ýani çykdyjylar bar. Şolary ýani üçüne gowulaşdyrmak üçin gazy mundan beter köprak çykarmak üçin innovasiýon tehnologiýa. Onu uğurluk. Açık aýtsam, siz Türkmenistanyň baýlygyny uğurlamak üçin täze innovasiýon tehnologiýany ýani edip goýup uğurluk köpelçek bolýar. Halka näil mundan nime? Diňe diýen te uğurlayan pullardan Türkmenistana hiç hat gelen ok. Arkadaş şäher bolýar, Türkmenistanyň halky görgüli daşyna gidip işlemeli bolýar. 45% daşynda. Türkmenistanyň içindäkiler maň günne ýazýar. Görgüli talipler esasanam Russiýany we beýlik döwletlerde ufak gelen diplomly adamlar aýdýar. Murad aga, bize vatanymyza gelip bir diplomalyk gelip bir ýani nime deli, biz doktor bolup işläpýärys, biz muallim bolup işläpýärys, gelip vatanymyza ötürür bilimler berelip, alan bilimlerimizi paýlaşan dip gelýär. Doktor boljak bolsaň, diplomyny ýani tasdiklajak bolsaň $3000. Muallim bolup gelip diplom tasdiklajak bolsaň $2,500. Bagşly bunu Serdar Berdimuhammed, sizin ýani meýnamaňyzda bu zatlar ýok. Stavkalar ýok. Ministersiýa obrazowaniýanyň stavkalary ýok. Bu Garabazardaky ýani parhor stavkalary ýok. Siz ýazmansyňyz şu zatlar, ýazmaly. Şol $2,500 men $1,250 getirjek parhorlyk stavkany. Ýani men işe girmek üçin, banýyda işe girmek üçin $10,000 bolsa şonu bäçe getirjek diýip bir gowulaşdyrýan bir zat aýtmaly. Ýerini men size okap berin. Şeýle hem Türkmenistan geo-iqtisady we geosiýasy yerleşişiniň amatlıklarından peýdalanmak, daşy gurşawy goramak, ekologik awdançylygy üçin etmek, ähli uğurlarda ýaşly ykdysady üstürmek, ýaşyl ykdysadyýaty üstürmek şu ýyl üçin gözüňde tutulan esas maksatlardır. Eýem şul mümkin näl. Bir sözem şuň aýdan zatlaryň bir sözem mümkin näl şu ýyl. Bu 2024-nün maksatnamasy. Gelin seyret geçelim. Geo-iqtisady, mikro ykdysat diýen. O Türkmenistanda kreditna denejli sistema ýok. İşlän ok. Türkmenistanyň manady ýa hümmeti ýok. Konvertasiýa ýok. Konvertasiýa bolmasa sen ykdysadyýaty näme işletjek? Hibrid bolýar. Özem erwet hibrid. Bir adam alsaň el aýaksız ýa hibrid bolýar. İşlän ok. Sen näme onu işletjek? Egerde sen ýa-ki ykdysat sistemaň gurulmadyk bolsa, sen manadyň näme saklajak? Karar bilen emgemen sürüp saklap bolmaýar ony. Onu bazar kesitli. Demek bazarda sen ýa-ki bazarda oýnatçy bolsaň, esasy manady oýnayan, ýa Merkez Bank ýa-da hökümet boljak bolsaň, emisiýan bolmaly. Valyutaň taýýar bolmaly, emisiýalar ýa bir topar finans instrumentler bolmaly.
Edem o zatlar. Bilen o. Badığından bilenlersin. Ine şu ýaly Türkmenistanyň Serdar Berdimuhammedow BK-nyň prezidentiniň maksatnamasynyň men käbir bölüklerini aýdym. Hemmetini okusaň hiç ilmany ýok. Şunam ağzını doldurup Gurbanly ýanky görkezdi ýaşuny. Halk ýanky maslahatyna meclise kabul edýärde ine Ýoldaş Gurbanow ine maksatnamamyz bar diýip aýdýar. Boş. Ýaşyl tehnologiýa, ekologik tehnologiýa on häzir gaýdyp geler. Ine ýylyny okap berin. Hormatly prezidentimiň ministrler kabinetiniň giňeşlerini meclisinde ýurdumyň owhozok pudugyny düýp öwretmek maksady bilen Türkmenistanyň owhozok ministrligini üýtgedip gurmagyň hasabyna Türkmen Galla Önümler Döwlet Birleşigi, Adyk Tenagat Döwlet Birleşigini, Mallarçylyk we Guşçuluk Tenagat Döwlet Birleşigi, Türkmen Paxta Döwlet Konserni, Türkmen Ow Hyzmat Döwlet Birleşigini döretmek hakynda kabul eden çözdi. Bu uğurda möhüm ädim boldy. Ine şuňa men gaty dogry ýanky hereket diýen ýöne bu bir taktik hereket. Strategiýany gurmak üçin maksatnama ýanky etap planlar bolmaly. Onsoň sen takça geçip bilersiň. Ine biz öňe aýdyp gelýär. Türkmenistany umumy dolandyrjak bolsaň blok bölmeli. Mysal üçin paxtany östürüp ýani ekip yetiştirip östürüp hasyny alyp onu satyp ýene daýhanlara pul berjek bolsaň ýürüýte Türkmen Paxta konserni bolmaly. Türkmen Paxta konserni Türkmenistan öwren Serdar Berdimuhammedow Türkmen Paxta konserni Türkmenistan hökümetinden ýa-da Merkez Bankdan kardanmaly. 300 milyon, 500 milyon. Şol abarot bolmaly. Şol abarotyň üstünden ol daýhanlara karz bermeli. Ýagny ol daýhanlara karz bermelerle ýanky Merkez Bankdan üstünden daýhanlara karz bermeli. Ýöne garant hökmünde Türkmen Paxta konserni bolmaly. Sebebi şoluň öndüren haritlaryny Türkmen Paxta konserni valutan ýa meçhurunda şuň $1350 bolsa $1200 garantirowna ýagny manadyň konvertasiýasynyň üstünden satyn alsa men size aýdyn. Daýhanlar barlamagan. Öýler paxta planyny öýler daş edýär. Barlamagan merkez. Üstüne ýanky kabinet ministrini geçirmek, ýygynyny geçirmek gerek. Gidip ýerleri barlamak gerek. Giýje bu nedişlerlerde oğuzunu kaldırırlar. Ine paxtan çözü düşün. Haçanla sana paxta tapşırılığında sen $1350 bolsa, şoň bakatı $1200'dan manatda 3,5 töleş olur. Ýöne konvertasiýadan takla ururday. İstenik wagt konvertasiýa etbilýär. Oğuzun paxta bölümi bolly. Indi şoň servis edýän ýanky suw hojalygyny, şoň servis edýän o hyzmat maşinalaryny, traktorlaryny serit görseň, o ýerde şurýaly özgeçlik etmeli. Galla önümler hem şurýaly. Şurýaly blok edip paýlaýan da şo ýerde özgeçlik etmeli. Serdar Berdimuhammedow belli şu zatlary. Ine şurýaly ykdysadyýetde bu hujumna rewolýusiýon hereketler etmeli. Ine şu zatlar ýazylmaly, aýdylmaly we ýa meýnamada 2020 meýnamasyny görkezilmeli. Ine hormatly watandaşlar, men size gysgaçyk bir näçe parçalardan ibarat bolan meýnamaň ýa-ki meselelerini okap berdim. Iň esasy adam ýene bir okap berýin. Ýa şu maksatnamaň içindäki esasy bir men gözüm önüne düşen esasy. Mälim bolşýaly ýurdumyň ähli ulgamlaryna ilmi tehnika ötüşiň gazananlarynyň ulanylmagyna uly üns berýär. Ilmi ötüş niýeden bolsun? Sen studentler Türkmenistany berende olaň diplomlaryny, ýagny puly ýa-ki tasdikleýän. Ondan olara iş beren. Türkmenistan hemme derecede parahorluk öskütdi. Hemme derecede parahorluk şeýle ösen, şol pul vermeden hiç zat düzet bolmak. Ünsüň Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halky öz puluny gidýär daşlar ýurda. Özü okuýar, kösenýär, konvertasiýaňyza ýok. İşläp, okap, ýyjy güni şol görgüller diplom alýarlar. Bilim alýarlar. Türkmenistanyň şo bilimleri ýok. Ine sen
bütün dünya bilimleri ulanacak diye ama yine öğüdü geliyor Türkmenistan'a talip yani institutör diplom alıp geliyor. Sen şolar karşı alıp ılgap öğüdün derrew diplomdan tasdiklap derrew şonu yani banisalara koymalı derrew şolary yani şolun tecrübelerini şolun ilmi tecrübelerini ilmi bilimlerini ulanmak için bu doktora salmalı. Onu başarsan içine etmeli. İçine etmeden, içine diplom, institutu girmek için, parakorluk bolan için, inni daşından tayar gelen spesialisti, ağzına öğüdü giriyor şu nakar. Şunu çeyne bilen. Şolu ulanmalı. Öğüdün ılgap, tapıp şolary diplomdan tasdiklap, yani Türkmenistan'ın hemme pu doktoruna, medisina, obrazovание, yani industriye, hem yerine salıp, şoruyan üstürüp bilyen. Yeni bir astüs diýilýär. Fransuzlar astüs diýär. Yeni bir ýürütülýän bir usul Türkmenistan ykdysadyny galdyrmak üçin. Ýene nime delin? Maksatnamada milli senaty innowasion esasy östürmek we ykdysadyň ähli pudoklaryna san tehnologiýalar gününden ornaşdyrmak. Eýem şul mümkinler. Sebebi innovasion tehnologiýany sen getirsen hem adam ýok onu innovasion tehnologiýany ornaşdyrar ýaly we şonu unutup biler ýaly. Daşarykdan gelýän diplomny şonu innovasion tehnologiýa düşünýän, ornaşdyryp biljek, okuwyny alyp biljek derrew we şonu ýöredip biljek adamlary işleden ok. Senin parahor hökümetiň şolardan pul alýan diplomlaryny tasdiklamak üçin we şolary işe almak üçin $10.000 soraýar. Niýeden bersin olar görgülü studentler? Student bolup bilim alyp, işläp, dogun ardaşyny saklap gelen adamlar. Olar niýeden baý bolsun? Soňguja $1.000-2.000 diplomlaryny tasdiklamak üçin berýärler. Häzir işläp men gazanaryn diýip işemiyor. Türkmenistan terk edip oturýar. Ine öz-özünden gelýän şansam sen ýok edýär. Özüň şans göreden ok. Yani gaýdyşmaýaly. Gelýän şansam ýok edýär. Sen näme Türkmenistany ötürjek? O meýillamaň näme sen boş burada? Ýeriniň näli? San tehnologiýasyny ötürmek. Gününden ornaşdyrmak, yani san tehnologiýasyny ötürüp gününden hem ýere ornaşdyrmak. İnternetde ine sen öz maksatnamaňy etjek bolsaň, Serdar Berdimuhammedow. İnternetde açsaň, birinci ädim öz maksatnamaňy etmeň, birinci ädim etdiň bolýar. Şunu etmesen, hormatly watandaşlar, şun aýdýan zatlaryna inanmaň, pohypdyr. Serdaram, gurbanlam pohypdyrlar. Hiç zat ötmeýärler, oňurmaýarlar. İnternetde Türkmenistany ornaşdyrmasa, hiç adam oňurup bilmeýärler. Häzir hemme innowasion tehnologiýalar, hemme öýdüşler internetiň üstüne edilýär. Fransada men videosyny gerek bolsa görkezýän. Traktorlar işleyen öğülleri, yer sürüyorlar, ekliyorlar, daşına öğününe oturup GPS'in üstü bilen programmasyon edip bu traktörün yürüyüşünü programlaştırıyor, gidip çay içip oturuyor önüne. Şuraya berde dayhanlar traktörleri işlediyorlar, öğüleri meydana baran olan. Barya meydana kırasını getiriyor, programıyor ediyor, traktörünü otluyor, gidiyor. Yani kamerası dur, çay içip öýünürler. Şunu näerde bolup, daýhanlar çıkıp Macron'un kulunu çıkarýar. Hani bizim daýhanlar? Sizde tehnika traktora aňyrda dursun. Sizi ütüp barýarlar. Talap barýar hökümet. Ve onu gelir. Yine şuraya zatlar, yine önümçük bilen ilmin özara bağlanışyny puhtalandyrmak boýunça işler durmuşa geçirmek göz öňünde tutulýar. O näýe ýaş spesialistler almadan, içindäki ýaş spesialistler pul bolup tuturýar boş. Näýe şu zatlary önümçülük bilen ilmi bağlaşdyrjak. Men şonu düşünemem. Yine de boş. Onun bir taraflık parahatçılık, föýçülük, özara bähbitlilik, din hukukluk, ýöreligine esaslanýan daşar ykdysady siýasaty üstünlükli alyp barmak bilen döwletara we sebitara hyzmatdaşlygy üstürmäge möhüm orun berilýär. Ýene de nabor slov
Boş sözler. Türkmenistan'ın adam hakları işleno. Türkmenistan dolantıp gelyen MHM banditler, polis banditler. Siz bir yankı maksatnamı yazyan bir ötün devletin genel ötüş yankı maksatnaması yazyan. Biz de şu ötün devlete barmak için yürün gerek olaydı sizinle. Sizin bir aktığı bir gün nam edip o beyle bolmaz. Biz dinle yankı halkı ağlap yaşap yor. Ahir mena indi duracak deyip men şu halka östürecek deyip bir edemede 100 yılın içinde sizden topluyor. Düşünün o yalanlar. Şu yal maksatnamanı öňe goýmak utanç. Prezident için utanç. Yine yeni bir näçe parçalar okap bereyim men. Döwlet maýa goýum siýasatynyň netijelerini ýokarlandyrmak we ykdysadyýata gönükdirýän maýa goýulmalaryň maliýe çeşmelerini kämilleşdirmek ileri tutulýan wezipeleriň hataryna ketgitlenildi. Yine döwlet maýa goýum siýasatynyň netijelerini ýokarlandyrmak. Döwlet maýa goýum siýasatynyň gurruna diýen. Türkmenistanyň büdjeti bar. Hemme ýerden ýygnalýan pul. Şoň içine tebigatyň satylýan pullar baranok. Olar ýürütülüşdiren gurbanyň şoduna barýar. Siz näme muny maýalaşdyrjak bolýaňyz? Siz Türkmenistanyň 30% maýalaşdyrjak bolýaňyz, ýöne 70% gurbanyň şoduna barýar. Onu kim maýalaşdyrmaly? Siz gurbanyňa aýdyp bilýärmi şo sözi? Kaka uğurlamaň, besette davay büdjede pullary uğrat. Merkez bank şonu dolandyrmaly diýip aýdyp bilýärmi şonu? Şonu aýdyp bilýän bolsaňyz, şu sözleri ýazmaly. Siz gurbanyň şodundan pullary aýryp Dubaydan Günü Türkmenistana getirmeli. Ýagny Merkez bankyň şoduna pullar gelmeli. Teýwalykdan satylýan satylyp gelýän valutany Türkmenistanyň Merkez bankyna goýmaly. Sizde häzir krizis, sizi Swift'ňyz işleýän ok, size sanksiýa goýuldy. Ruslar kömek edýär. Näçip alýan halky, näçip aýdan okşulatdyry. Näçip alýan, näçip aýdan ok. Bizde pul ýok. Biz sanksiýada otur Swift'ňyz işleýän ok, konvertasiýa ýok bizde. Biz başga döwletlerden pul ýygnap öýdem musulman döwletlerden almasak, Ýewropa döwletlerden alyp bilemdik, orada sanksiýa bar diýip näçip aýdan ok şonu. Näçip halka alýan. Hormatly watandaşlar, biziň geljeğimiz ýok şular bilen. Men aýdýan, häzir Türkmenistan sanksiýada. Öýdem Ruslara kömek edýän üçin sanksiýa goýuldy. Swift işleýän. Hatta Rossiýada Swift işleýär, bizde işleýär. Sanksiýa. Şoň üçin gurbanyny şol bilen duşuk bolanda, ýani Merkez Aziýa wekilleriniň ýanynda ylgap baryp, şonu aşşak bolup, men size gaz bereň, aý watanmy sataýyn, aýalymy sataýyn, çağlarymı, atlarymy, piçiklerimi, itlerimi sataýyn, ýöne ine salamlaşyň, bize pul berin, biz başga lazymyz ýok diýip ylgap baran adam. Häzir bütün dünýäni aýlanýar şey. Dubaýa baranda 100 san gyýy eltýär şoýra. Ýani paçatyny nimetdirmek üçin. Kardanmak üçin. Utançsız bir haýa. Ine ogularak gelince şu zatlaryny üntberňiz. Şoňa aýdyň o, sen siýasatyňda türkmen gyýylaryna azar berme. Goý sen şolary. Sen eýen bir ýaşly adam. Sen eýen bir kıyılan Allah'ın yanına varmalı. Goý şu zatlar sen men maskara edýän diýip olarak gelince. Düşündün mü şol adama? Düşünýän bolsa şu güne gelmedi Türkmenistan. Yine iyini devam edelim, hormatly vatandaşlar. Maýa goýumlary diýerde Türkmenistanyň büdjetinden gurbanyny 3,5 milyar dolar alıp öz köşkün nimetini gurýar. Arkadaşlar. Inanyň hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň büdjetine 15 milyardan 22 milyarda çelip pul gelýär. On her bir gelýän puly ýa-ni uğurlara, budoklara, ýa-ni deň derejede ýa-da deňdäl derejede paýlanylgy. O büdjetiň profitsiti bolanok, ýa-ni Türkmenistan köp pul gazananok. Köp pul gazansa başga büdjet rashodlar derhal goýulýar-da, ýa-ni balansa çykarýar. Nola çykarmaly. Stabilizasyon fond edip biler Türkmenistan büdjetinin içinde. Yürüyütür stabilizasyon fond, şuraya ağır ýagdaýlar bolany, şondan pul peýda bolýar. Ulum ýok.
Hiç zat yok. Bunu seyretmeden Gurbanul Kezzap näme diye 3,5 milyar alya büdjetten diýmek öňkü planlaşdyrylan pullar yetenok mekteplerin remontlaryna, size metbugat öýleri gurmana, panisary gurmana, sizin köçelerinizi oňurmana, zeýkeşlerini arasalaman o zatlaryň pullary alınıp gün arkadaş şäherini kurýar. Häzirem birinji oçurny kurdy, ikinji oçurdyna garzanyp ber. Türkmenistan batyryp gidip oturmur. Şu ýaly bir sogat, ykdysady bir sogat 2 sana adam Türkmenistany östürýärsit maksatnama alyp Türkmenistany östürme aňarda dursun. Maksatnamasy boş. Geljek ýok. Men şonu düşünürjek bolýan. Şul 2 sana idiot bilen geljek ýok. Esasan Gurbanul idiot aýyrsak mümkin Serdar düzeler. Ýöne şu Gurbanul idiot bolsa bu şeýle bir Kezzap öz ogluny da rol beren. Ine biz bilip goýmaly. Haçanla Kezzap şu Gurbanul Kezzap sahna çykanda ýa bir ýerde görseňiz ýüzüne tüýkürmegi unutmaň. Ine şu Kezzap bolsaň biz şuny bildik. Ýalgyna çykarmak. Ýyny kap bereň, munyň özü bäsleşligi ukyply senagatydyr. Önümçülük döretmek boýunça innowasion tehnologiýalary hemde taslamalara esaslanýan pudoklara çekilýän hususy işleriň giýimini giňertmek arkaly döwletde dakylsyz pudong, daşary ýurt, maýa goýumlarynyň paýyny artdyrmaň gözüňde tutýar. Siz düşündiňizmi? Düşünmeňiz men azajyk düşündim, size düşündirjek bolýan. Daşary ýurtdan pul çekjek bolýarlar. Yani Türkmenistan'ın maýa goýumyny köpertmek üçin. Şoň ýani daşary ýurt maýa goýulmagyny paýyny artdyrmagy gözüňde tutýarlar. Men ýene bir gezek gaýdyp geljek bolýan, daşary ýurtdan pul aljak bolsaňyz, Serdar we Gurbanul Berdimuhammedow hiç bir baý, häzir baýlar näýli? Olar berk bolan juristler we analitikler we ýani ulul firmalar ýa-da döwletler. Olar sana pul beýle berilmýär. Pul beýle ýanky berilýär diýip siz alyp bolýan adamlardan, alyp bolýan döwletlerden, firmalardan aldyňyz, batdyňyz. Indi başga siz dünýäde tanalýan başga adam berip bilmezdi pul. Indi pul aljak bolsaňyz näme etmeli? Bütün dünýä pul bazarlaryndan pul aljak bolsaň, sen öňe projekt goýmaly. Proýekt goýmaly. Proýektiň goýuňda sen proýektiňde görkezmeli. Türkmenistanyň içindäki inostranslara, ýa-da daşary ýurt adamlara, firmalara bolan kanunlar şular yerine ýetirip gelýär. Siz bolsa daşary ýurt biznesmenler talap ýorsunuz. İkinci, adam haklary yerlerine o diýmek, erteki günü bir diktator gelip bizim ýa-da daşary ýurtdan gelen adamyň pullaryny ogurlamak, kanunlar işler diýdigi. Şu zatlar bolmasa bir köpük gelmeýär size. Düşünýärmi şunu? Maksatnamanda sen müň ýagay. Siz Türkmenistanyň halkynyň elementarny haklaryny beren goga. Ondan beýlik döwletden analitikler derew seredýär. Bärik bir sokulmaň. Bul bir ýa-ni kosmosyň bir gara deşigi şul. Pulluňyz bulardan alymam bolmaýar diýip şeýle seredýär. Siz düşünmeseňiz ine men iki sözde size düşünürüm şonu. Ine ýene bir kiçirak nimeni okap bereň. Kiçi we orta telekeçiýiniň östürmegine hemme taraplaryň goýuly bermek hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow alyp barýan döwlet siýasatynyň esasy uğurlaryň biridir. Gara gözüm, gara dağım. Telekeçiler giýje günni ýegenler talap ýörler. Sen näme östürjek? Hay Allah. Näme östürjek bolýan? Östürjek bolsaň birinji şolar durup sen ýegenler daşary ýurda kowda gaýdyp Türkmenistanda gelmedi. Sen Türkmen telekeçilerden, ýa-ni sen ýegenlerinden Türkmen telekeçiler gora sen. Gaýrat et. Ya türme sal, ya bir ýa-ni lageretde 200 sany polises goýdy, şolar çykartma şo ýerden. Şeýdip sen telekeçileri östüremeden gorap östürüp bolan oga başgaça. O sen bu boş sözleriň ýerine hereketler bolmasa boş ol. Aýtsaň aýdbermeli, hormatly wataşlar. Şunuň bilen baglylykda amatly işe ýörlik gurşawyny döretmek, bazar gatnaşyklaryna geçmegi
çaltlaştırmak ve dürlü pudokları telekeçilik işinin girimini giňertmek şu ýyl için esasy maksatlaryň hatarına kesiklenildi. Biznesmenler begeniň terpeklerini ýokaryň. Häzir Serdar Berdimuhammedow 2024-nji ýylyň aňarsyna ýetmäkäňiz size mananyň konwersasiýasyny görýär. Konwersasiýany görýär. Arkyn gidip çykarýar edýär. Sizin harytaňyz arkyn gidip näme alsaňyz getirip konwersasiýa ederýär etjek diýip ine boyun alýar. Şul bolmasa da ýüzüne tükürmüş. Ine hormatly watandaşlar, men size gysga çok gap berdim. Ine şu ýaly okusyň oka bermeli. Ine soňky ýynam okap berin, onuň başga okujak gel sebebi. Köp saat belledim, köp saat okusam bir näçe saat gider, ýöne iň soňky okaýyn. Öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegini, täze döwrüň talaplaryna laýyk gelýän milli sabit we halkara ähmiýetli taslamalaryň durmuşa geçirilmegini, döwletimiziň dünýäniň ykdysady ulgamyna işçen goşulmagyna, daşar tüwda dolanşanyň ýokalanmagyna, türkmen önüm öndürjüli bäsleşige ukyplygynyň arttyrylmagyna, ähli ulgamlarda sanyny ulgamyň iýdigi ornaşdyrmagyna, ilatyň durmuş goragyny kämleşdirmegine goşant goşmagy maksat edinýär. Ýani şu maksatnama we Serdar Berdimuhammedow şu maksatnama edinýär. Ünsürün. Halkyň hal maddi ýagdaýyny gowlaşdyrmak. Sanyny ähli ulgamlarda sanyny ulgamyň iýdigi ornaşdyrmagyna. Oho, garadagym. İnternet nirde? Şondan başlasana. Şol aýdýan hiç wagt indi sanyny tehnologiýa diýme. Sanyny tehnologiýa ine edýän diýsen, birinji şu internet goýmasaň pokypsyň, ýalan aýdypsyň. Watan habarlary programasynyň diktorlaryna aýdýan, siz okumaň teksti. Sanyny tehnologiýa arkaly ine ýygnak geçýär diýmeňini. Sebebi şonu diýeniňizde internet ýok, sizin sözüňiz boş bolýar. O ýazyp berilen teksti okumaň, boş ol. İnternet bolmasa sanyny tehnologiýa ýok. Ol Serdar üçin sanyny internet açyp kabinet ministriniň ormansaryna internet açyp galyn, döwletiň hem internetini baglasaňyz, pitikleseňiz ol sanyny tehnologiýasy ösmeýär. Şoň üçin ulanmaň şu sözi. Ulansaňyz bütün dünýä üstüňizden ular. Eger şonu ulanıp dursaňyz men ors diline çykyş etjek we frans diline çykyş edip bütün dünýäde sizi maskara ederim. Indi şol sanyny tehnologiýa sözüni ulansaňyz, internet açmaň şonu ulansaňyz men sizi maskara ederim. Şeýle bir reportajlar eden bolmara bütün dünýä üstüňizden ular. Ine gönaýýan. Ine daşary tüwda dolanşygyny ýokurlandyrmagy. Siz içki siýasaty uňurlaýandyk, daşky siýasaty uňurlaýandyk. Ýa-ni geopolitika hakynda görünýär. Geosiýasaty. Geosiýasat etmek üçin sen siýasatçy bolmaly. Gurbanyň siýasatçymy? Baran ýerine ýa-ni ýallaklap aýaklaryny ugşýar. Baran ýerine Erdogany görse don berýär. Erdoganjan sana ine bar prezidentler otur. Utunman şonuň ýanyna aýdýar. Erdogana Talip Recep Erdogana Nobel bayragyny bermeli. Beýleki prezidentler üstüne ulýar. Bu haramzada kim? Birinci prezidentler bizim aramıza girmeliler. İkinciden oğlunun üstünden güllürcek olup gelip şuraya idiot saatler aydiyar, bizim maskara aydiyar deyip aydiyanlar o. Kömekçileri. Prezidentler öz aralarına güllüşüyorlar. Yine şu yalı geopolitikana anlarda dursun geosiyasat. Elementardan siyasat yok ha. Hiç siyasat yok. Bar siyasat yallaklık. Niyazın elini oğuşap yoran adam yine şol sistemini alıp geosiyasat deniyor. Geosiyasat. Maskaraçılık. Biz Gurbanov'un hükümetten çek ayırmasak var ha. Şunu adam Türkmenistan şeyler maskara etki diye bunu biz şunu yubum yetişmez. Yetişemez ama. İyi değil mi? Üzüksüz maskara etki bu otir bizim kuvram yetişmez. Şuraya maskara. Yine şuraya hormatly vatandaşlar Türkmenistan'na
Türkmenistan'a Serdar Berdimuhammedowyň ýanky maksatnamasy kabul edildi. Şu maksatnamada 2024-nji ýylda eýýän bir topar üstünlikler ýanky bolmaly. Şular bolmazdygyny men size näme düşünýän? Ünsürüm. Ine maksatnama diýýär. Ine şu maksatnama men size görkeýin ya vatandaşlar. Ine şu maksatnama serdim. Ünsürüm. İnternet portal SNG'de çap edildi. Ine şu kitapçan guruny diýenler men ýanky maksatnama. Şunun içinden men ýanky şu aýdan tekstler size okap berdim. Barsy boş. Ýöne käbir wajyp zatlar aýtyp berdim. Başga wajyplar zatlar olar ondan beter. Ine şöyle ýazyldy. Ine söýlerim. Bular bu maksatnama ýazypdyrlar. Bular içe köno mümkin şans berir. Murat urgan sen bular biderek tanqid edýän. 2024-nji ýyl ýaňy başlady. Şu ýyldy geçinçe şu eder o şu zatlar. Sen bir may ber şulara. Näçe sen tanqid edýän eýýäm diýip aýdyp bilersiňiz. Olam dogry. Ýöne men size düşünýärin näçe şu dogry däl. Ünsürüm. Ine alaly 2029-njy 02-24. Ine şu maksatnama. Okey. Ine alaly 23.01 wagty 14.02.2022-de edil şo söýdiler. Edil şo zatlar ýazylan. Üýtgeç zat ýok. Şolar edilmedi 2022-de. Ana hep 2024'te edilmedi. Düşündürmü? Ine şu söýdiler, ýalnys aýda söýdilerim. Şular 2022-de bady, Serdar gelinde. Näçe şu edilmedi? Näçe şu adam 2022-de ýyly gutorup atşot bermedi? Ýa bu boşly, wezipeli adam. Muny saýladyk. Ben seslerime dogulak gelen, inni bize jogap bermeliler. Ýa biz onu saýladykmyş. Hanyň atşoly? Ýok. Ýöne şu ýal boş sözlerden her ýyl maksatnama. Inni kitap edip çykardy, ýanky men bu Gurban bilen Serdar tanqid eden soň maksatnamaňyz ýok, meýilnamaňyz ýok. Nire bar ýaňyz diýip ýa tanqid etsem bular inni çykardy. Oňçam boş. 2022-däki ulunun sözlemler. Inni serederin bolýa 2022-de yetişmedi, ýaňy ýyl martda başlady bolýa diýeli 2023-e serdeli. Ine 22-de ýene şu sözler ýanky maksatnamaly Türkmenistanyň ýurdumuzy 2022-2023-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmeň milli maksatnamasy kabul edildi. Ünsürüm. Ine resmi taýdan ýene de şu sözler ýazylýar 22-nji ýylda. Okey. Ine 23-nji ýylda 12-23. Türkmenistan 2023-nji ýylda durmuş ykdysady taýdan düýetmeň maksatnamasy tasdiklanyldy. Ine ünsürüm. Ýene de şu sözler, ýene de boş zatlar. Ýene de hiç zat ýok. San tehnologiýany mundan meter ösdürmek. Sen birinji ädim ne san tehnologiýany internetde ýanky sen bir açykla o birinji ädim boldy bolýar. Onsoň oň üstüne san tehnologiýany goýup bilersiň, innovasiýa, özgörüşler edip bilersiň. Häzir nire barsaň san tehnologiýa. Niye? Şu öýde oturanda pizza gazatjak bolsaň, ýa internet üstünde. Dastavka edýärler. Türýän dastavka edýärler. Ol internet bolmasa servisler ösdürip bolmaýar. Pudoklar ösmeýär. Sen danlaryny kontrol etip bilen ok. Sen bütün Türkmenistanyň statistikasyny bir wagtda seretip bilen ok. O zaman ýazyp getirýärler, ol statistika köne statistika. Online rejimde. Ine men Serdar Berdimuhammed size bir zat aýdym. Biz ine security işledýär obyektlarda. Biz san tehnologiýalary ulanýar. Security nire barsa, şolda ýa kartada tras bolýar. Ine şu ýerde, şunu okutda, obyekte ýa tras. Şu ýerde bir zat şu ýykylsa, telefonu ýa ýere gaçsa signal elýär, sos diýip eýýär. Diýmek, şol izolasiýada ýeközde işleýän adam ýykyldy, ýüregi tutdy ýa ýene sos elýär. Şu Fransaň bir deşi bolsa, şöyle işlese, şu elektronla soprovождение diýär. Üçüncü, şu ýerde egerde bir zat bolsa, surat alsa, derreo surat saytda bolýar-da biz görüpdiz. Derreo notifikasiýon gelýär, nota gelýär. Şu ýal bir zat boldy diýip telefonuňa çykýar. Görýän bunu näme bolýar. Şu san tehnologiýa. Ondan başga da zatlar, bir topar zatlar. Sen ýanky muňdan kontakty edip bilýän derreo.
bir topardan etip bolýar. Ine fan tehnologiýa. Siz statistikany upralat, ne statistikany ulanjak? Sen fan tehnologiýanyň esasynda ýygnalýar. Her bir sagatda statistikany görüp bolýar. Sen fan tehnologiýa yani internet östürecek. Men şu aklıma salı bilemok. Hormatly vatandaşlar, men ýangyşýan bolsam ýazyn, men aklıma salı bilemok. Sen innovasiýalary, fan tehnologiýalary, özgeşikleri şu 20-nji asyrda näme iletjek internet? Näme edip bolýar? Mümkinmi şol? 18-nji asyryň sözlerini siz ýa-ni pikirlerini aýýaňyz. Siz 18-nji asyr etdiňiz Türkmenistan. Siz östürmäge aňyrda dursunuz. Siz atritsasiýany ötüş edýäňiz. Ýa-ni öňe gidiş ýokary däl, aşak gidiş ötüş. Ine hormatly vatandaşlar, öz pikirlerinizi ýazyn. Men şunun bilen ýa-ni şu günlükçe Gurbanly bilen Serdar Berdimuhammedowyň alınan 2024-nji 2052-nji ýyla çelli maksatnamalaryň wajyp ýa-ni meselelerini sizin bilen aralyp maslahatlaşdym. Entek muň üstüne köp gelersiz. Ine şu ýaly maksatnama diýmek 2052-nji ýyla çelli hemme boş. Biz şuradan hiç tat karışmalı. Şoň aňarsy boş. Pustoy baklaşky diýerler ine. Pustoy baklaşky. Men siýasat çökmüne şöýleri ulanmalıyam. Men näme düşünürjegimi demokda. Söz baýlygym entek köpde, türkmen söz baýlygym ýöne ösýär. Hormatly vatandaşlar, inni hakyky Türkmenistanyň resmi saýdan däl gelen maglumatlary sert geçelim. Ine Lewapda Lewap barmalmış bir minut men ýa-ni käbirlatlary göküjek bolýan 1 minut. Yeni görkezem ine alınan Türkmenistan Zähmet we Ilat Durmuştaýdan Gormak Ministrligi ine maglumatlary bulam 23-nji ýylyň ýa-ni maksatnamasy. Edil 24 bilen 52-ň arasynda maksatnamaň sözleri ine şu sözlerden ibaret. Ine ýene-de 22-nji ýylyň maksatnamasynyň ýa-ni ykdysadyýat boýunça ýene şu sözler täzelenip ýa-ni 2020-de 24 25 dip ýazylýar. Şu sözler ulanýar. Diýmek maksatnama düýgünün ýok. Maksatnama boýunça gurulýar. Ine men size ýa-ni Türkmenistanyň gelen habarlara serdeliyim, hormatly vatandaşlar. Şu boýunça size maglumatlar berjek. Resmi däl taýdan gelen habarlara serip geçelim. Serdar Berdimuhammedow Lewap barmaly. Ýakyn wagtda. Şu ýerde Lewap ýoluny seretmeli we bir näçe binalar açmaly. Ine Lewap, Mary Lewap ýoluny seretmeli ýa-da. Şu ýerden bize maglumatlar gelýär. Murada asfaltyna çeli görkezýärler surat videolaryny. Goýýan asfaltyna mazut ýeten. Mazut ýa-ni prosent hasaba möçgör pes. Teýär eýýän golup ýatyr diýe asfaltlar. Aşagda goýulan ýa-ni çagylyň möçgöri pes. Olum umurlýar. Yüklünün ýa-ni traktor geçti, ulan umurlýar. Men size bazar edin, ine ýollar umuran soň, eger şu ýollar köp ýyllyk gider ýaly, ulanjak bolsa, ne Serdar Berdimuhammedow aýdýan öwrün şu wagtlary. Fransada traktor geçenine polisler saklýar. Ýüri türleşdiren polislaryň ýanyna hökümet gullukları bar. Bular näme diýär? Şinalaryň ýa-ni dawreniýasyny barlýardy, yüklüň agramlaryny barlýar. Gerek bolsa zwешniýe diýerler, ýüri türleşdiren ýerler bar. Göni zwешniýe diýerler de bilýärler yüklüň, ýa-ni şo bolmaly normasyndan geçýän bolsa, ştraf goýup düşürýärler. Sebäbi yük bolmaly yükünden köp bolsa, asfaltyny gaýlaýar, ýoluny gaýlaýar. Sebäbi asfalt ýolu kesilenden her bir maşynyň agram yüküne görä asfalt çekilýär, dawreniýasyna ýer basyşyna görä. Yükün agramyň asfalta basyşyna görä, ýa-ni asfaltyň saprotywleniýasy edilýär. Ine şoň esasyna eger Türkmenistanda geçýän yükleriň 10 tonu derek 20 ton yüklense, mysal üçin, ýa 20 tonu derek 40 ton yüklense, ona sen asfaltyň köpegi gitmeýär. Diýmek, asfalt gurulşygyna hilini galdyrmaly we asfalty eksploatasiýa edeninde de şoňa seretmeli. Şu zatlary
Ýolbaşy minister ýani Avtotransport ulgamlary boýunça ministerlik we Serdar Berdimuhammedow ünsüren suratlar. Bunun bir astyus diýmek bir usul ýolary gowy derejede saklamak üçin. Sebäbi ýollar kim zalýar? Uly ýüklü maşynalar zalýar. Ine asfaltlar doly derecede ýagny asfaltyň hili doly derecede däl, hili pes bolan soň gop başlaýar eýem. Asfalt ine şöyle hünermetler diýär. Murada asfalt daşdan terelerinde ýyrpyllap durmaly. Ýa şo bitumy ýyrpyllap diýär. Ýyrpylladan ok diýär bizim ýolumyz. Eýem hili görünýär diýär. O hilini kesitlemek üçin institut turmalylar diýär. Daşdan teretsen daşdan eýem hili görünýär diýär. Ine siz lewap, marlewap ýoluny kontrola baragynda şo da dönüşýär. Egerde şo da bolsa derro prokuratoruna oşup ýa-ni barladyň. Mesela aýdyn şo ýerde ýürütleşdirilen bir firma işleýär. Fairpay, ýalňyşmasam Fairpay firmasy işleýär şo ýerde. Ol bolsa ýiginderiň dostlarynyň firmasy. Gökdepel oglan şonu ýa-ni dolandyrýar, şola biýekdi. Ýoly gurýar. Şoňy ünsüren. Ýene paraxorluk. Ýiginler bar ýerde paraxorluk barlar. Şonu paraxorluk etmese giýilmeýär şoň. Şoň bir sistemasy bar. Şeýle şu ýiginler ýaly paraxor gurbanlygyň tohmy. Ýiginler paraxor, ýiginleriň paraxorluk gurbanlygyň öwrüne zatdyr şol. Şoň üçin şonuň bar ýerine hökümet suratda paraxorluk bar. Şoň ünsüren barňyzda. Ine şo ýoly ýiginler tarapyndan kontrol edýän Fairpay firmasy bolýar. Olaň Gökdepel oglan, ýa-ni ýiginleriň bir dosty. Şoň üstüne bulup ýa-ni kontrakt berdiler, pullary ogurýarlar. Ine mesela ýene bir zada aýdyn Serdar Berdimuhammedow, siz egerde hakykatdan hem adalatlyk isleýän bolsaňyz Türkmenistandan täze ýiginleriň biznesi açyldy. Üst açyldy. Nähil bular edýärler? Bular şo biznesi MHM'den ogurladylar. MHM terörist band toporundan ogurladylar. MHM terörist band toporunyň wekilleri bize aýdyp berýär şonu. Men muny Fransada eşitip tez aýtmaly. Siz şonu MHM'den çagyryp bilip bilýäňiz. Nähil bular edýär? Bir gowuja biznesmen bolsa, gowy ofisler bar bolsa, dükanlar bar bolsa zat edýär. Şoňa ýa-ni öz dostlarynyň bir ýerine ýerleşdirýär, ýanyna dostlaşýar, zat edýär, kömek edýär, bir kere tanışan bolýar, zat edýär. Şoňa ýa-ni bular şoňa ýürüýte awawlaşýaly, ýürüýte bulary ýa-ni bir zat gurt berýärler. Ýagny makinasiya ýoly ýa ýene bir zat üstü bilen bir kontrakt berýärler ýa bu makinasiya salýarlar. Ýa bu falşywy ýa pul zynýarlar bu. Öýtüp şunu ýa bir kontrol salýarlar. Ondan prokuraturadan ýa tanışlar bar, ýiginleriň ýürüte bükdirýärler-de muny bankrot edýärler. Bankrot firma salýarlar. Ne şol talamançylyk biznes. Bizim halkymyzy talamançylyk, ýiginleriň talamançylyk biznesi. Bu gurbanlygyň sistemasy. Näse Türkmenistany ýalňyça düzeltmek üçin men maksatnamamy okudum. Bir topar owdan sözler bar. Şundan maşlan eýem halk sizi söýüp başlar. Siz ýiginleri ýerine goýmasaňyz, o sizin reformalaryňyza olar tüýküripdirler. Olar baran ýerine, ýa-ni eger sistema işleýän bolsa, baran ýerine gara bir düzünçülük şo ýerini bozup gaýdýarlar. Onuň sistemaň näme işlesin? Şunu düşünmek için institut turmalylar. Şoň üçin reform etjekmisiňiz? Ýiginlerden başlaňyz. Ýiginlerden başladyňyzmy? Onu diýmek siz reforma edersiňiz. Halk ony başlar. Şonu etmän boş sözlemlerden ibarat bolan uly sözlemler ýazyp bizi ağlamaň, biz siz ýaly samsyk diýär. Ine bizim halkymyz aldy şu mesajy halkymdan izalap durur ýygyňyzdan şu. Ine Köýtölnagdaky Lewap zawody boýunça men aýtjak bolýan, men şu videosyny size suratyny görkezdim. Ine hormatly watandaşlar, ünsürseniz. Ine şu Türkmenistanyň Köýtölnagdaky Lewap adly sement zawody. Ine Köýtölnag şunun magdany diýen, ýa-ni dagetiň ýerlerine ine şurýaly Lewap adly täze 2013-nji ýylda zawod guruldy. Ne şu sement zavoduna hemme materiallar şundan çekýärler, şu ýerde ýa-ni ýürütülýän
hektaşını alýarlar şu ýerden, karýerden hektaşını alyp getirip şu ýerde sement zavoduna sement çykarýarlar. Gowda söz ýok. 2013-nji ýylda girdildi. Ýöne şu ýerdäki ýaşaýjylar ine şu indiki nemäň göpüň sahypany ine hormatly watandaş. Şu ýerdäki şu zawodyň ine şu sement zawody, şu ýerdäki ýaşaýjylar ine şulowaň ýaşaýjylary, şulowaň ýaşaýjylary. Bu tarapda şuň daş töwerän zawodyň daş töwerindäki ýaşaýjylar haýyş edýän murada aýtyp ber. Bize kime aýtmagyny bilemdik, ýadadyk, halis bizar boldyk diýär. Ine şolaryň mesasyny men size Serdar Berdimuhammedow ýoldaýar. Sizin maksatnamaňyň içinde şu ýani ak tehnologiýalar, biotehnologiýalar, ýagny ýaşyl tehnologiýalar, tebigat gormak tehnologiýalar, adamyň sosial maddi we bedeni durmuşyny gormak tehnologiýalary özleşdirmek we Türkmenistana yerleşdirmek boýunça maksatnamaňa da degişli men ine mesaj aýdýan size. Ine köýden gatda sement zawod açyldy 2013-de. Köýde dağın ilat haýyş etdi maňa. Şu informasiýany ýetirip ber. Milletdäki narlar, erikler, üzümler, baglar bar gurut diýär. Biz bizar bolduk şu zawoddan. Göçämeli bolduk diýär. Sement zawodyň uwar tozuny howaýa ýerýär. Uwar tozunyň ýüregi düşdi diýär. Çağlarymyz biz yaramdyk diýär. 10 kilometr töwerek dalgaýar çağlarymyz we özümüz şol tozundan dem alýasy. Hemme adamymyz ýa-ni 40 ýerden ertiden tursan gara bolup diýär. Ýaşa bilemdik diýär. Şoňa filtr goýmalymy, näme etmelimi? Bir zat etsin ýa Serdar Berdimuhammedow. Bizim prezidentimiz bolsa şoňa sersinle bir zat etsin ýa. Türkmenistanyň iň owdan magdaňy, dagyny, işini görýärler diýär. Yerli halk diýär. Dağdan alınyan hektaşyň doňokçylygy güýçli bolansoň, ýani şu sementden güýçli çykýar we şonu ýani netijeli ýani arasda peýdalanman, şonu ýani düzgünler bolup peýdalanýarlar. Hemmesi şol gaýan karýerden tozuňlar hemme tarapa ýaýrap hiç nimet bolanok diýär, demat bolanok diýär. Ýollar zatlar, hemme zatlar daýrdylar diýär. Şu zawod gurulmasa biz baxtda ýaşardyk diýär. Egerde şu zawod gurýan bolsa, şu ýerdäki ekologik ýani şertleri ýerine ýetirmeli ýa halk. Ine Serdar Berdimuhammedow ine halkdan gelen mesajy men berýän. Şunu olmasaňyz sizin maksatnamaňyz boş. Sizin etbiljek zadyňyz ýok. Etjek zadyňyz ýok. Siz boş adam. Size boş prezident diýmeli. Ine ýeni bir maglumat geldi Türkmenistandan, hormatly watandaşlar. Ýurdun içine daşna çykmak üçin ruhsat berilen o. Halkyň arasynda viza berilen o diýilýär. Munyň sebebi näme? Migrasiýanyň içindäki işleyen adamlar aýdýar. Şulya daşna çıkan adamlar iýine gaýdyp gelmese, bizde de uçotda dur, MHM'de uçotda dur. Yani şoň pasportdan soň tutup iýine gaýtmasa uçotda dur diýmek. Şol adamlara birden erti aktivist bolup çykyş etse ýa bir ýerde çykyşlar etse ýa şolar basyş etmek üçin biz şoň dogan arnaşlaryny çykarman saklaýar. Ýürüte gürkezme bar diýär. Şol çykarman saklaýar, şolar basyşlar eder ýa. Bolmasa ular çykdy diýär-de hemme zat aýtsa videolar, suratlar gökse biz onu basyş etbilen bolup diýär. Ola bir sebäp. Ikinji sebäp birden şolar gidip başlasa doňlardan şam aksy nesil ýok, izi ýok. Türkmenistana şolar gidip bossunlyk alyp başlaýar. Bütün dünýäde Türkmenistan ýani içindäki bandit hökümetiň edýän kanun bozýanlyklary belli bolýar diýär. Şoň üçin biz şu ölmeli kontrol etmeli. Ýokardan günne buyruk gelýär. Hiç kiçik adam sypdyraýman, ünsüriň, gysyn halky, halkyň üstüne işleýän, propagandan ýörediň. Uwudun gyýyllary çykaryp Türkmenistany öwdüriň. Türkmenistanyň harytlaryny ine ardan dip öwdüriň. Türkmenistanyň ýani problemlardan halkyň üstüne başga da çekin diýip ýani günne Serdar Berdimuhammedow bilen gurbany aýdýar. MHM şäherlerinde.
yani MHM'nin başkanı. Onun agentlerini toplap käbirini şantaj edip käbirini yönü alıp sen biznesini yok eder saat dip ediyor. Türkmenistan'da yine mağayinlarda bahalar peteldik deyip yani şunun üstüne MHM'nin polis oluyor. Dukanların, marketlerin üstüne. Bunun bahalar petelliyor deyip yani az meşhurdu. Reklam ediyorlar, tavalar çıkarıp yani ardan bakadan az meşhurdu tavalar çıkarıp ardan bakadan reklam edip YouTube'da ya TikTok ya Instagram'da koyarlar. Halk derro var ya eyyam tordu. Şey dip bulur yani bahalar pes deyip görkölüyor da Türkmenistan'ın havu yaşata olacak. Yani şu bakadan ap yani kendini hakiki bahalar şey dip gidiyorlar. Bu MHM'nin stili. Yine men şol Alawaly zamanın aktivistlerine diyen Gurbanly Serdar Berdimuhammedow gollayan aktivistler diyen. Şeýip MHM sypaýçylyk edip yani halkyň ünsün başga tarafa sowjak bolýar. Hakykatdan ine maglumatlar alyp 350 000 daşary adamlar ýerine gelen ok yani wagty gelip ýöne umumy Türkmenistanyň çykan adamlaryň yani 1 milyondan gowrak adam çykypdyr. Şolar ýerine gaýtmaly. Şolar registrasiýa edip yani yerlerde bolýar vizasyn yani uzun diýerler şey diýerler yani 350 000 adam eýýam naruşeny hökmüne yani şoň hemme möhletler oturup şolar ýerine gaýtmaly diýip nime diýerler. Köpsi eýýam geldi. Köpsini getiripdir. Ine Türkmenistan'da ikinci maglumat Türkmenistan'da internet ýagdaýy gatyp kyn. YouTube'a girip bolanok, dine VPN üstüne girip bolýar. Mana da olam giýje hemmeler yatanna akşam yatmalyar bolýan girip bolýar, başga girip bolanok. Biz niýe barýar? Şu lowa, o lowada bolanady bilemzok. Şu vilayet, o vilayetde bolanady bilemzok. Öz vilayetyň içinde bolan zatlary bilemzok. Kanunlar üýtgäpdir, hemme zat üýtgäpdir, habarlar ýok. Onu ya hekimlerden eşlemeden onun yanına da katmamalı oluyor. Ovalarda, etraflarda adamlar değiren ya, etraflar birleştirir, 60-70 kilometre gitmeli oluyor. Bir günün gidiyor. Bir neçe pulun gidiyor ona. Bir neçe yani manatlar gidiyor diye. Barıp gelen yerine adam olmasa şu spravkanam alıp bulunuk yine de gitmeli oluyor diye. Sonra ya kütüniyet. Şu da atlaram Serdar ve Gurbanly Berdimuhammedow yetip berin deyip ene haş ettiler. Yine häzir Türkmenistan'da şeyde bir yani gıybet edip dur şeyle bir yani argumentler ýöräp Türkmenistan'da biz çıkıp hökümet tankid edýär, parahor hökümeti, bandit hökümeti diýip indi MHM agentler halkyň içinde şeyle bir yani versiýany ýaýradýarlar da. Hökümet gowy şu halk aşağıdan korrupsiýa gelýär. Halk yani pullary berýär. Şu halk şu korrupsiýa etdirýär. Halk parahorlugy döredýär. Bolmasa hökümet gowy diýip yani gep ýaýradýarlar. Halk günäkär diýip aýdýarlar. Ine gelin şuna sert geçelim. Korrupsiýany aşağıdan döredýärler diýerler. Korrupsiýa ýokurdan başlaýar birinji. Ýokurdan başlaýar we diňe ýokurda yani şonu ýürüdip bolýar we diňe ýokurda şonu ýatyryp bolýar. Onu aşağıdan ýatyryp bolanok. Sen suda var, prokuratura var ya başka yer var. Parhorluğun üstüne ardayalıp firdilen oğa. Parhor 5 minut betkide derrim. Hemme zat yatışya. Sen ardağına derip seni qaytyp jenayet çekecek bolýarlar. Şoň üçin aşağıdan düzelt bolanok. Aşağıdan diňe ýokurdan parahorluk düşenle şonu sen ya etmeli bolýan ya da şonu etmen hemme zatdan galmaly bolýan. Mecbur ýagdaýda girmeli bolýan parahorluğa. Şoň üçin parahorluk ýokurda. Türkmenistany banditler dolandırýar. Türkmenistany parahorlar däller, jenayetçi banditler dolandırýar. Onam saklak gelen şu zatlar, saklak gelen MHM banditleri ve polis banditleri. Haçan da öýünleriňizde MHM gelse ya MHM görseňiz bandit talamançy bandit gören ýaly bolun. Gatyr tap bolun. Sözünden tutun. Yanında adından tutun. Video alın. Surat alın. Öňüňize gelse daşyndan äpişkeden surat alın şonu. Bileýiberin ine geldi. Suratyny keşfini görkün. Oňa bize gysgaça görüňler biz şonu tapart internetden. Bütün dünya yaradar. Näme diýäni? Şu ýaly makalar çap etsek onu Gurbanly Serdary jogapkärçilige çagyrýar bütün dünya. Ýüzlerini urýarlar.
spesdaklaşıklar. Şuraya bir de maglumatlar berek. Ine korrupsiya diýende ine MHM agentlerine aýdýan we alawaly serdaryň zamanynda ýaşaýan we şo zamany isleýän aktivistler aýdýan. Ünslerim men size bir korrupsiýon skemany düşündirýän. Korrupsiya edýän adamyň durmuşyny düşünýän. Ine şu durmuş hemme korrupsiýon çytmalyklaryň durmuş diýsen bolýar. 80% şeýle. Ine alyp görülen gargum etrawynyň häkiminiň professional durmuşyny. Şol häkim boljak bolsaň $100,000 bermeli ekeni. Kabinet ministri $100,000 geçirýän. Onam kabinet ministri ýa aparat prezident bilen aparat prezidenti geçirýär. Bir ýa-ni bölegin vice-premier alýar. Diýmek aparat prezident aparat administrasiýa prezident Türkmenistanyna wezipä satylýan dukan diýip hatap edilýär. Şolar etraf hekimi, vilayet hekimi boljak bolsaň sana aýdýarlar, etraf hekimi 100.000. Ine mysal üçin gargum etrawynyň hekimi 100.000 bermeli. Puluň barmy? Gel. Şu ýa kandidatlar gelýär, şolar aýdylýar. 100.000 berýän, näçe bermelýän? Häzir näçe bermelýän diýerler. Sen 30'unu geçirýän, galany 2 aýda, 3 aýda ýapýan. Onu sen saýlap seçýärler de aýdýarlar. Seret. Erti üstüňe prokuratura çözür, hukuk gorýanyny çözür. Özüň gorap bilmelisin. Bize pul berýän, erti şolu çözüňä bizim adymyzy tutma. Öz günüň bar diýip ýa aýdýarlar. Inni ünslerim gargum etrawynyň häkimi boljak bol bir adam 100.000 berýär. Men adyny aýtjak diýär. Şol pulu alıp ýa-ni administrasiýa prezident alýar. Ýa-ni Türkmenistanyň wezipä satýan dukany, ýagny prezident administrasiýasy alýar şo puly. Alýar da muny belledýär, urwa neme serdara çekdirýär. Serdara pul barýan barnok aýdyljak, ýalan aýtmaýyn, öz boýnuma günä almaýyn, bilemo. Serdar öz bardyma şonu. Ýa şu administrasiýanyň başlygy alýar puly, serdara gol çekdirýär, häkim bolýar. Bu adamym 2-3 aýda ýa bermek pullar galýar, ýa kabinet ministri, administrasiýa prezidenti işläp elbetde bir kançylyk etmeli bolýar. Şu wagtdan ýa polisiýa ýa arda düşýär üstüne polisiýa MHM ılgak gelip bunu soýup başlaýar. Buna da şert koýarlar. 50.000 ýa 70.000 bermesen ha iş goýar sen gidýän diýip. Bulum ýa iki ortada ýüregi dogurdap, ýürekdirman içip gelip ýörep ýa janyny orada. Pula gitdi. Janyny orada bolup ýa bular bilen nime edip ýene $70.000 bular berýär. Inni $70.000 berýär, vilayet häkimem şu wezipäni başga birine satmak üçin täze satış, täze ýa pul gana. Oňa aýdýar, dawa priýom perdaça edýän sen başaramok diýip koýa üstüň ýa bir kançylyk, üstüň kontrol. Bize oraya bir avrak gerek diýip aýdýar. Götüň ýerini süpürip bilmejek bolsaň, süpürip bilmeýän bolsaň, hekim bolmaly hekim diýip aýdýar. Men söz şu vilayet hekiminiň aýdyny aýtdym size. Döwletmi şu? O görgülem infarkt alıp, yürek derman içip gelip ýör. Muradagy diňemenne hemme hekimler şeýle diýär, etraf hekimler. Daýhan birleşikligiň başlyklaryň şeýle. Pul berýärler, bir kançylyk etmeli bolýar, tutulýarlar da o wagtga berip inni şu derman atyp, erti gün ýeni tutulur satyp ýürek agryly bolduk diýerler. Biz ýürek agry balnisasyň pasientlary bolduk diýär hekimler. Ünslerim, hormatly vatandaşlar. Serdar Berdimuhamedow şunu ünslerim. Senin prezident administrasiýaň Türkmenistanyna wezipä satýan dukan boldy. Stavkalar bar. Onu Fransa bilýär. Şol satylan soň o görgüli hekimler, görgülip pul berip közenip ýürek infarkt bolup ýören adamlar ýürek dermany etýärler. İstin hekim çağırdı, jüňden hemme zatlar çykar diýsen ýürek derman çykar. Eger ýürek derman çyksa, men aýdanyň dogry bolýar. Şonun oturda sonra näme wezipä geldiň? Dogryny aýt diýip. Başjak gelip aýt, şoňa. Kime näçe berdiň? Kim taýlady? Kim diýip istinlik hekimini çağırdı sonra sana görüňler. Şoň üçin egerde siz öz maksatnamaňyzda men paraholy ýatyrjak, Türkmenistanyň hal ýagdaýyny üstürjek,
Türkmenistan'ı yukarı kaldıracak vazifalerdeki işen adamları tıkşiitli ve öňüdüş teknologiýalary ýa-ni östürýärli nimetçek diýseniz onu diýmek. Siz parhowly aýrmaly ýa-ni akylly, ösen oglanlary, ösen adamlary öňe goýup öňe gitmeli. Ýaş, berk oglanlary ýa bilimli oglanlary öňe goýup öňe gitmeli diýmek. Siz şol häkimden ine garyn häkim çağır size gurun verer. Eger bize gurun berýän bolsa siz de gurun verer şo. Ya ölýär, tizden ölýär o adam. Ölmäkem Allah onu nime arsyp gitjek. Ine şunu bilip bilerdiňiz. Eger de şu ýaly hereketler etseňiz, onu siz tanqidlere gowy seredip biz sizi östürýäs. Biz Türkmenistany östürýäs. Biz opozisiýa diýmek sizin ýöne tutup tutap etmeli, Türkmenistan ösmeli. Bizim maksadımız şu. Gurbanyň gitmeli, Türkmenistan ösmeli. Türkmenistan'da yaşayan adamın kalmadığı ýagdaý gowlaşmaly. Türkmenistan'da yaşayan adamlar istinip bak çıkıp gidip bilmeli. Biz Türkmenistan'a barıp bilmeli. Bizim doğum anlaşmamız bizim yanında gelip bilmeli. Türkmenistan beylik döwletdir ýa-ni. Ine şu ýaly wakany size gurrun berdik, siz özüňiz netije çykararsyňız. Hormatly vatandaşlar, ine men size gysgaça Türkmenistanyň resmi taýdan we resmi däl taýdan gelen maglumatlary aýdyp olur analiz etdirdim. Inni men şu mesajy Serdar Berdimuhammedow aýtjak bolýan sebebi Türkmenistanyň üstüne ul howp geldi. İki tarapdan. Birinji, Türkmenistan gaz proýektini ýa-ni Turkiýa gidip gurbanyny şöyle gaz elip berjek. Siz 30 milliard özüňiz alın, galanan näme satyň diýip, ýa-ni Ýewropa bize pulunu berin diýip, biz 30 milliard beriljek. Şoň bir bölegini özüňiz alyn, galany Ýewropa satyň diýip aýtdy. Şu zatlar Russiýany gaty tolgandyrdy. Russiýadan gelen habarlar boýunça häzir saýlawlara geçdim, şu iki tane jelladyň işini görýärler. Şular menäçe ýa Russiýa Türkmenistanyň kontroluna saklaýar. Ünsüň Raşid Meredow Russiýa tarapyndan goýulan adam. Şunu ne gurbanyna aýyp bilýär, ne de Serdar aýyp bilýär. Sebebi Russiýa kontrol edýär Türkmenistanyň daşky siýasatyny. Türkmenistanyň daşky siýasatyny Raşid Meredow alyp barýar. Russiýanyň kontrolunda. Men şondan ýan geosiýasat, içki siýasat, siz siýasatçy däl, siziň siýasatyňyzy Raşid Meredow Russiýa dogly kontrolda saklaýar. Türkmenistan Russiýanyň kontroluna dogly. Ine şol bir hop. İkinci hop. Häzir Türkmenistan Afganistan bilen uly ýa-ni gapmaşyklary ýer. Sebebi Afganistan şoň üstünden geçýän derýa suwlardan suwlary ummasy meşgerde alýar. O suwlar ne Türkmenistanyň özüňe öňküýäli gelip bilmeýär. Diýmek, bizim ekrançylygymyz, o hojalygymyz gaty kösenir. Ve kösenip hem durur. Şu ýaly rejime giren ýagdaýynda inni şolardan suw garaşmaly däl bolýar. Şoň üçin Türkmenistan basışlary et başlady, Talibanlar gönaýdýar. Mara bilen lewap belaýatyňyz derrew alýasy. Men size dogry aýdyn. Şolar çoksa Türkmenistany gorajak adam ýok. Hiç bir Türkmen Türkmenistany watanym diýip hasap eden. Her bir Türkmen Türkmenistany gurbany baswaly diýip şoň döwlet diýip hasap edýär. Türkmenistan şul tohumyňky bar tohumy gorasyn diýip diýerler. Hiç kim jany bermez. Şoň üçin Türkmenistan 2 günde marwelawap belaýatyny ýitirer. Onsoň olardan almak üçin ýyllar boýunça uruşlar bolar. O ýerde de biz kösenir, bir ýaly opozisiýonera baryp ýol başy berip çolury ýeňämese gurbanyň Serdar ýeňip bilmeýär. Bu gaç giderler. Ne şul ikisam howpy men size aýtdym. Serdar Berdimuhammedow siz 30 sany ýa Azerbaýjanyň alan, Türkiýeden alan dronlaryňyz size ýeňiş getirmeýär. Siziň spesialistlaryňyz ýok. Sizi gorajak adamlar ýok. Siz Türkmenistany hususlygyňyz ýegenler bilen kim sizin üçin öz janyny bersin? Sebäbi biz Türkmenistany intek watan hökmünde göremzok. Sebäbi biz onu eli getirip bilemzok. Biz watanymyzy ýygyňyza alamzok. Siz watanymyzy aldyňyz.
Şoň üçin sizin elinizdäki zady biz näçe canymyz bereli. Şoňu düşünün. Şoň üçin men her wagt diýen, halk bilen bolun, halk bilen işläň. Ýetir halk sizi gollar we halk sizi gorar. Ýanynızdaky polis emheme goramaz. Sizin tek hakyky güç göreňiz, güç geler ine Iranyň nime, Awganistanyň geler, halkyň güçi geler. Görürsüňiz. Gorup bilmersiňiz. Gurbanuly mekir bolsa da dogry aýdýar. Öz tohumlaryndan üçürüp aýdýar. Öz tohumuna çykardy ol, ýani ýakyn garyndaşlaryny Dubaýa. Bizim üçin hiç bir eskiler can verip ölmez. Inni biz özümüz goramasak bolmaýar diýip Gurbanuly soňky maşgaly mejlisinde şeýle diýdi. Ine hakykat. Hormatly watandaşlar, eýýem 1 saat 50 minut 2 saat bolay. Ine sizin bir saat soraňyza men şolara jogap berýin, şoňlaryň efirge oturýyn. Ine HDJ Densk ýadyar. Eger Putin şu YouTube'dan aldım şunu, gowy soraw berdi. Eger Putin utulsa uruşdan Türkmenistana zereri barmy? Bar bolsa nähili ýagdaýda bolup biler. Hormatly watandaşlar, unutmaýaryn, Putin utulsa Amerika basyp almaýar. Amerika hiç bir döwleti basyp almady. Amerika döwletiniň içine girýär, döşdürýär ýa-da ýykýar we çykyp gidýär. Ýöne basyp alyp, ýa Russiýa saklap durmaýar. Şoň üçin Amerikany aýyň birga. Rossiya ýykylsa, Rossiya ýykylmak diýmek, şu günkü Rossiýanyň diktator rejimi ýykylaýsa, onda başga güýçler baş öýärdi. Şoraýal paralel diktator güýçler bar, şo beýleki ýa-ni opposision, liberal, demokrat bir topar güýçler bar. Haýsy geler bilemzok, ýöne Rossiýa daşky syýasatyndan gowşar. Bizim mümkinçiliklerimiz dörer. Çalt ýagdaýda Türkmenistana baryp meseleni çözmäli. Şoň üçin Gurbanuly aýdandyr. Egerde Rossiýada çalışılsa, oğlum patinkalan süýrede jır men ýaly. Biz özümüz gorap ýetişmeli diýip gün aýdýar. Utolman gün aýdýar maşgalasyna. Ine boljak zat. Egerde Putin ýykylaýsa, Türkmenistan öz başlygyny alyp başlar. Şu günde Türkmenistanyň ne daşky ne içki syýasatynda öz başlyk ýok. Biz bir taraplyk döwleti bolsakam, biz Russiýa garaşly. Russiýa 250 ýyldan gowrak Türkmenistanyň ýerlerini saklap gelýär. Şu günem ýöne bir Türkmenistan öz deklarasiýasyny öz başlyk diýip kabul etdi diýip onu goýbermeýär. Biz öz garaşlygymyzy gazanmaly. Näme gazanmaly? Revolýusiýa edip, ýani hökümet çalyşyp, bütün dünýä ikrar edip, Rossiýa bilen täze gatnaşyklar gurup, biz ösüp, biz halk bolup, birigip, agyr bolup, ine şu ýaly öz başlyklygymyzy biz tasdiklamaly. Şunu küneçelli. Siz öz başlyklygymyzy tasdikladyňyzmy? Ýok. Niýazy bir karar çykardy, halkymyzyň bilen o, öz karar çykardy, Türkmenistan öz başlyk diýip, özem şu Türkmenistan derrew ogrady. Diktator döwlet edip, öz keşplerini hem ýerde goýdy, boldy. Başga zat ýok. Türkmenistan garaşly däl. Türkmenistan diktator garaşly Gurbanuly Rossiýa garaşly. Türkmenistan iki taraplyň garaşly. Öz başlyk däl. Şoň üçin biz hakyky öz başlyklygyny almaly. Halk öz başlyklygyny almaly. O diýmek näme? Halk bolup hemme 4 milyon adam Türkmenistan dolandyrylmaly. Ýok. Döwlet guruş sistemasy işlese, iň aşakda çopanam Türkmenistan dolandyrylýar. Dolandyrylýar bolýar. O diýmek näme? Prezident bolsa, arzalar gelýär. Arzalar reaksiýa bolmasa, onu prokuratura işler, prokuratura ber, prokuratura derrew prezident ýerine goýýar. Prokuratura parlamenta degişli bolýar. Prezidente däl. Ýokary sud aýratyn bolýar. Onu iki taraplaryň işleýär. Her kim öz ýerine ýöne kanunlar iki taraplaryň işleýär we döwleti halk dolandyrýar diýilşi şol. Demokratiýa diýilşi şol. İkinci soru ine Türkmenistan'dan gelen soru. Murada bu Türkmenistan nüjeli erkekler yok. Öz erkek häsiýetini erkeklerini yitirdi diýip aýdýar. Şunu howam diýip bolýar, ýogum diýip bolýar. Sebebi ünsüň Türkmenistanyň erkekleri. Ananyň men Aşgabatda öňüsüm. Hitrovkada garnaşylmady, Mekirde
Mekirde de Edirmen oğlunlar köpdi. Katı köpdi. Aldıcı mekran çırçıklar bilen gırışýardy. 6 ýaşymdan başlap men şol uruşlary, ýa-ni sögüşleri tedýärdim. İçinde biz badygam, mikroraýonumyzy gorap, raýonumyzy gorap, mert oğlanlar bady. Gaty mert oğlanlar bady. Şol erkekleri, emheme terroristleri bir-birinden tutup ýok etdiler. Egerde halkyň içinde şoýa gahrmanlar bolmasa, halk diňe ýa gorkoklardan näle ortaça adamlardan ibarat bolýar, olary basy edip olaryň gözüniň owadyny almak gatan tart bolýar. Şoň üçin 91-nji ýylda biz beýle halklary ýaly, ýa Rossiýa, Özbekistan, Gazakystan, Gyrgyzstan halky ýaly aramyzda gahrmanlar bady. Ýöne Niýazow emheme terroristler üstüne olaryň öldürdi, türmäge salyp we galanlaryň gözüniň owadyny aldy. Şoň üçin erkekler gyrrly. Ayal maşgala köp degmedi. Degdi, ýöne admet şörde. Erkeklerimizi gyrdylar. Käbileri türmede çüýrek galdy. Häzir Türkmenistanda Edirmen oğluny türmede otyr. Daşynda 80% ýallak. Çepekçiler. Galyny çykyp gitdi. Ine. Kim aldyn? Şoň üçin men ýa biz Türkmenistana baryp düzeltmesek variant ýok. İçindekiler de biz ruhlaryny aldyrar. Onun için Türkmenistan daşynaklar protestlara başlamaly. Daşyna size hiç kim päsil bermegi. Özüňiz etmediňiz, ine biz ýaly gurumlar bar, ine dewlete gurumasy bar, protest geçirecek bolýar. Ýa-da Germaniýada, Warşawada protestler etjek bolýar. Bize kömek edin, bizim büdjedimizde ýa-ni şodumyza pul berin. Biz plakatlar almaly, megafonlar etmeli. Bir protest taýýarlajak bolsaň 1.000 €, çykýar. Bak gelmeyene hata mı demek? Plakatlar, megafonlar, şöyle çıktıcılar, yerli çıktıcılar şeylidir. Hiçbir birinde aytbilecek men protesta pul koşun ettim deyip. Hiç kim. Yine iki tane protest var. Warşawada ve Germanya'da. Bize pul kömek gerek. Pul kömegini verin bize. Biz başlayalı. Biz durmalı. Türkmenistan daşınlak adamlar, işleyenler, pul yok deyip bolanok, bolya içindekiler, görgürler, pullar ham yok, kösenyeler, qaytip biz pulu veriyorlar. Yine devlete toparı pul kömegine diyorlar. Ondan bize pul veren yok, biz grant alaryali Hacıyev değil. Biz siyasetçiler, bize grant verilen yok, düğünden verilen yok. Biz öz pulumuza hareket ediyoruz. Öz pulumuzu yine men işlep koyyan ve hareket ediyoruz. Bir protest ya bir döwlete bak gelecek olsan 1,5 euro. Kim verdi bana? Kim aydılacak? Men pul verdim diye. Bir näçe sany gurgul aktivistlerimiz var. $10, $5, nimeden şensiz dostlarını uğradıyalar. Oğlum devletini saklamak için. Ofis deydi, hatlar deydi, printer deydi, yani gerek yerine advokatlar deydi, gerek yerine telefonlar deydi, gerek yerine kizlik çıktıcılar. Onu öz pulumuza hareket edeceğiz. Yani şoň için biz daşynna başlamaly. Daşynna siz öz gurumlaryňyzy döredin. Döredip korkkan bolsaňyz ine döredilen guruma goşup koyun. Bara ine häzir Warşawadaky oğlanlar gelin bize. Pulumuzy gerekkä gelin kömek edin. Gelip bilmeýänsiň pul kömek edin. Pul kömek edilmeýän gelip plakatymyzy ýasap ber. Ine biz size plakaty berer, şunu ýasamaly, ýasap berin diýip. Gidip ýasap bize pulumuzy gerekkä plakatlar ýasap berin. Megafon alyp berin. Bize kömek edin. Bize özümüz geçirýär şu protest barmasaň. Ýa-da kömek etmeýän maska da kaska ýa mototsikletini arkamyzda 100 metr araýmyzda durun. 100-nji ýatda. Ýöne başlan. Ol Türkmenistanyň içindäkiler ruh berýär şol. Siz ay Türkmenistanyň içi gorkok erkek ýok diýäňiz. Daşynaklar ýok. Onu daşynaklar erkek ýok diýsem bolýar. Gillenşip gorkuşup ýörler. Kimden gorkýaňyz? Ýewropada kimden gorkýaňyz? Şu hökümet azar berýän bolsa aýdyň maňa, men şöyle uçup barýan Ýewropada. Bir ýerde. Ukrainada, Ýewropada aýdyň maňa men uçup barýan, şonu bara maskarasyny çykarar şol. İşinden aýrylar şonu.
Ine şu ýaly hormatly watandaşlar, şonuň üçin biz görüşmeli. Biz görüşmesek hiç zat öz-özünden gelmeýär. Hiç kim padarka bermeýär. Ilaytada şu ikisany atalyg jillatlar bizi garaşdyrylmaly, haklarymyzy, döwletimizi, watanymyzy padarka bermeýär. Şoň ýanyna ýygyna garşy tuşlar ýa-ni ölür, ýa-ni döwlet başçylygyna geçer. Ondaşyndan paraxor toparlar garşy. Biz hakyky adalatly boljak bolsak, adalatly gurumary döretmeli. Ine dewlete adalatly guruma. Giýirin şoňa. Ine men gitjek şu giýirseňiz, men gitjek, men lider boljak. Siz boluň lider, alyp baryň. Pikir etmeň lider bolmak dewleteň ýa-ni ýolbaşçy bolmak ansat mesele. Giýije ony jaňlar edýär, kömek dilýär halkyna. Reaksiýa bermeli, hemme bana. Häzir ine deportda, Türkiýede, Warşawada bir topar biziň watandaşlarymyz bar. Hatlar bermeli, kömek etmeli, bark gaýtmaly, görmeli. Bir topar işler bar. Gelin ine dewlete halk hereketi, gelin eýçilik ediň şu halk hereketi. Birinji ýygynakda men atstavka gidýän. Gelin. Edin öz puluňyzy goýun, halkdan pul ýygynan, edin görüşüň, men gapdalgyda boljak. Netleseňiz. Biz görüşmeli. Biz görüşüp öz ihtiýarlygymyzy almaly. Biz Türkmenistana baralmada bir öýüni ormlayan, ziyaretki bilen gelen çinony görsek, başlamaly balamyza goýup diýär. Beýle bolmaz. Men size bir videonu öküjekdim şu gezek. Macron ine ýygnak boldy. Şo ýerde bir bir aýal maşgaly aýdymçy Marsilyazany aýtdy. Marsilyaza diýmek ýa-ni giýimini aýtdy Fransa giýimini. Macronum ýa-ni guwunun kişi bolup, ýa-ni muny eline kipdini eline goýjak bolup, gujaklajak boldy, elini şeýdip gitdi. Prezident bolsam maňa gerekli. Türkmenistanda näme? O jellat Gurban uly çägli geçirne siret ya uwdun uýdy bolsa ahransa şonu getir. Görýärmi tapawdy? Bäerde halk näýeli? Öz başdak. Ýewropa diýip gülýäňiz, Ýewropa diýip. Siz o Ýewropaça bol bileňiz, mesela aýdyn. Men bol bilemok. İçinde gezip ýörüm. Öz haklarymy gorap. Bu güýçli. Şoň üçin bu öňde. Bu haklaryny gidirmeýär. Kim bolaýsyn? Prezident bol, haklaryny gidirmeýär. Biz bolsa prezidentden aňyrda dursun. Kiçik bir çinownik, uçuskow haklarymyz bolup, özüni ýa-ni perişte ýaly hata edýär, bize buyruk berýär, bizim ılgyşyp ýör. Ol kanun bolýar we bize ýa-ni ýasyrmaçyk edip, bize haýbat atýar, bizim gorkuşyp ýör. Biz näme kanun bozdukmy gorkarýar. Ya biz näme bir zat etdikmi, adam öldürdükmi? Bize bunu ýal gürleşýär. Ýok bolýmady. Ine şoň üçin nägeliklerini dol hakly beýan edip gorap öwrenmeli. Hormatly watandaşlar, şuňla men efirimi utarýan. Siziň hemmäňize birinji bilen jan halgaly bolýan. Ruhdan açmaň. Şu günem 100 ýyldanam biz her wagt öňümizde şu mesele. Öz başdaklyk, watanymyz, döwletimiz, haklarymyz, şu zatları biz ýitirmeli. Şu zatları ýitirsek, biz millet hem bolmaýar, döwlet hem bolmaýar. Biz Gurban ulyň döwleti bolýar, Gurban uly döwletiniň hem ýa-ni graždan, hakly graždanlar bolýar. Boldy. Şunu unutmaň. Inneki duşuklara çelli hoş sağ olun. Sağ olun.